edge. Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Hemmäňize salam hanymlar we jenaplar goýmadalan janyňyz sagmy. Bugünkü PUBG Mobile Praki turnirimize hoş geldiňizler, saparlar getirdiňizler. Ýanymyzda kimler bar? Ýanymyzda moderatorlarymyz bardyr. Jack, Maksat, Sakura, Selvişka. Gowy ýagdaýlaryňyz? Hanymlar we jenaplar. Hudaýa şükür. Hany dünýä türkmenleriniň arasyndaky birinji taýynlyk Praki oýnumyz şular ýalyk bolup başlar. Garaşdyrmaly dogry dämi hiç kimi? Uje şakyr şukur başlabereli. Näme diýdiňiz? Göni zapusk. Hemme kim taýyn, patsanlar zajigat edip ýatylar. Waý anasyny satayım. Taýynlyga gara, taýynlyga. Tak, ýekeje minut. Sesleri ýükseldeli. Sesler normalny. Men bärdäki nastroýkalarym dogurlaýyn ýigitler. Ýekeje minut garaşýaňyz. We 5 minutdan oýnumyz başlar diýip aýdaýynmy? Kimler gelip ýetişmedi? Haýsy komanda, haýsy komanda? Niplerden biri ýok. Göräýde komandasyndan biri ýok. A bu GS GS-lardan bata ýaňy TKM-laram bata Türkmenistanyň girýär, po-moýum. Po-moýmu, po-moýmu, po-moýmu. Aleýkim selam hanymlar we jenaplar, gowy medelen janyňyz semi. Teşekkürler, teşekkürler. Efirde 3 minut zadержка bardyr diýip ýazaly da şu. Tak. Efirde Ýekeje minut. Aynen. 3000 Häzir kelebeň telefonyny basyp dun atmena bolup gidäýmesin ýene. Aleyküm selam Zeus Gamer. Serdar, Islam, Farhat, Viktor, Hamid. Aleyküm selam. Bärde näme diýip ýazýaňyzlar? Pul diýip ýazýaňyz. Turnir diýip ýazýaňyz. Şu taýda özi çykarýandyr. Nightbot'yň gördüňizmi pul baýragy nähili bolar we indiki turnirimiz nähili bolar. Şo tam. Komandalar, haýsy komandalar aýdyp geçeli. Ikinji slot. E, 2 jem 3 mundumyz bar paka. Düşündirip aýdyp geçibereli. Elit komandasy, RS komandasy, Assa, QP, NIP, Unika, ýa Unika mı? GD göräýde. MV. Açyklamasyny aýdyp gidiberiň siz. Polny atlaryny bileniňiz bar. Real, KS, TT, Red, M16 diýe, GS, TKM, Mi 6 my? Mi 6. Aý, sag bola. Men başdan bäri M16 diýip ýörün. O M16 diýip ýazdy o. Klas V. Bu, bu e, 19. komandanyň açyklamasy näme? Näme? Wolver, görüň biriň bir slotdan görüň o jan dogan. Özüňiz düz oturmaň da. B ve BN komandasy. Mi 6-ler. Mi 6 TKM. Odinoçka dur, Nipler, yani ýeke adam ýeten ýok da. Nipler ve QP. Tak tak tak. Soňky ikinji munt. Hanymlar we jenaplar. Tak. Запусти. Başlaýberelim. Bismillah. Mi 6. Türkmenistandan girýär, po-moýemu bular. Po-moýemu Türkmenistandan girýär. Ýigitler, aýdyşymyz ýaly, aýdylan wagtynda edeli. O bir minut, iki minut öňüne bir çyk gider. Wah, men geljekdim. Ana gara, geldi bir. Geldi gerek. Ha, QP. QP geldi. Hadi bratany. Давайте, пацаны, давайте, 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 давайте. Kimler bar? Aleyküm selam, пацаны. Ha, Türkde ýaşaýaň diýär, hawa. Всем удачи diýär. Спасибо. Лайкосики. Ебашим, пацаны. Лайкосики. We siziň sesiňiz wapşe giden ýok. Näme üçin sebäbi oýnuň sesini öçürip goýantym. Indi açyldy. We soňky e, oýunda 3 minut zadержка bardyr. Hanymlar we jenaplar, 3 minut zadержka. Oýunlarymyz nähili dowam eder? Erangel, Miramar, Sanok, Erangel. 4 oýun bolar. Bir oýun gutardy, 10 minutdan soň ikinjisi başlaýar. Ikinji gutardy, 10 minutdan soň üçünjisi başlaýar. Okey? Ýadyňyzdan çykarman. Vay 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 vay. Ýüregim tolgunypdy. Bolmady bolmady bu 9. Eksik. Ejiz başlaýyň da, naprimер, 7-nji komanda, 10-njy komanda bir adam kem bolsa, sýotki bildirýär da. A siz efirdäkiler eliňize çaşeçka kofe alýaňyz. Hop. Akdyna peçenýuşka da. Peçenýuşka ile ýablyçka. Başladyk mı onda? Hemme komandalara udaçi. Biz bolsa başladyk. Let's go. Погнали, пацаны. Удачи, удачи, удачи. Içim tolanyp dur. Stawka goýsaýdyk ýa. Stawka goýuň, stawka öz araňyzda stawka goýuň. Bir, bir komanda aýtdy, bizi öldürenler bar, bizi öldürenler. Men nablýudeniýä geçdim ýa bir komandaň ýanynda durdum Ýok, ýok, nablýudeniýe. Ha, şo önemli da şo. Biz öldüreni ol bul şul diýip aýdyldy. Vay anasyny sat. Komanda goýan tapdy. PMCL diýe. 5 gün 8 saat 59 ama PUBG'nin öz reklamyny görýäňizmi? Dost, nädip girmeli diýe. Maksat, chatda öýneyim özüň jogap berip duruber. Turnir diýip ýaz, E diýip ýaz, B diýip ýaz. Ee, Jack Sakura aýdyp geçişim ýaly oýnuň soňunda zaý edersiňiz siz. Tamam. Kimler nirde näçe? Maňa köp aýtdylar ow. Agam sudim sudim näme diýip aýtdylar? Düşýän main toçkalarymyzy belläli, eýdeli, beýdeli. Birem aýtdy. Menem aýtdym da. Şol bir ýere düş tany çaňyny kak goýber, indiki gezek gelmez ýaly diýdi. Всем удачи, пацаны. Всем удачи. Zat aýtsaň men oýundan Sen oýnansyňda? Bularam 69 bolup başlapdyr ha. Bir aý girip ýetişmedi bulaň. 10-njy komanda ýok. 10-njy komanda normalny. Kim girip ýetişmedi? 20-nji komandamy? Geldi-de bir kişi Arslanlar gitdi. Удачи всем, друзья! Спасибо. Näme oýunlar bolýar bu günde? Aýdyp geçdik. Dünýä türkmenleriniň arasynda PUBG Mobile turnuwa. Kanki. Like baş, like, like, like. Hany? Rotasiýa başlaýar häzir, rotasiýa aşak gonýarlar, düşýärler bir main üçin özleriniň toçkasy üçin bir fight bolýar. Ondan soň birinji, ikinji zonany ýaşak geçirmeli-de. Ýaman köp adam gidip barýar bir-biriniň ýanynda. Mi 6-lerem gidip barýar ýanynda. Mi 6-ler, elitler. Bele gidip barýarlar. Riskowat etmedi. Klasam bar. Klas komandasam bar. George pul aljak eken. Arslanlar ikili bolup giripdir. Näme dur. Aýry aýry iki. Tak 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 tak. Oy 16 kama 16. kan. Hemmesi şo ýerde. o. No. Ýasnaýada bir komanda bar. Hep edip botlanýar. Ýasnaýa bir komanda bäri gaty köp geldi 16. komandaň ýeri. Vay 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 vay. Rotasiýa başlaýar eýýäm. Kim bu? 11'ler hem bile düşüp barýarlar. Oba başlady fight. 4. komanda 11. komanda öz arasyn hop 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 reach. Aldyň öldürdüň. At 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 at. Furkat. Furkat hem aruj aldy. Bulam tüpeň aldy. Okey. Oy, krasavçik Furkat. Ýokara geçip bardylar. David oýnan ýok. Aşak kaçdy biri. David. David. Öldü. Öldü, öldü, öldü. Öldü. Komanda. Ýöretdiler. Rail'lerden ikisinden var oja yok. Ha, pistol, piston var. İkisinden piston var. Vah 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 vah. Tagay olamıyor öyle. Ve birincilik bilen RS komandasy Ýaňky koma ölen komandaň ady näme he? Real. Rail, Rail, Rail komandasyny ýöretdi. Bir komanda minus. Uje bu e, RS-lerde näme boldy diýen şey Selvi? Yok komanda 18. ýere ondan geçen boldy. Hmm. Yani. Birinji öldü, gitti. Bir Как komand раз если у кого нет килов, он aýdyp bilýän-de Srazy. Öldü gittin. Heal'ıňam ýok. Heal'em alyp bilmediler. 18. komanda bar bärde. Class diye, class, class. Ve aňarda 12. komanda bar. Oy! Mi 6 bilen lightlar ýakyn. Bu 12. komanda slişkom aýry böküpdirler ha. Bu patsan Elon Одиночка bu patsan. Одиночка muňa ara gelen ýerine ara. Öl, öldü bu patsan. Oy ýakdylar. Kim? Red komandasy. Nirde fight gitmedi? AFK-şkalar bar. 14. komanda yok. Hoppa, minus 1. Minus 1, minus 1. Kill berdi уже. Türkmenistan, по-моему. Tak, Mi 6-ler Arslanlara ýakynmy? Aa, evet, ýakyn. Elit Yani- Aslan gysyldylar. Elit Aslan bilen Fero. Ay sağ ola. Gysyldy hany göreli indi bulary. Takımı bayma ýykylyp Biri. öldü diye. Kim o? Nirde ol oturan onun atlar? Maşyndan düşdü mü? Aa, maşyna ýykyp. Vay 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 vay. Häzir Elit Maro bilen Gaming çep tarapdan gelse gysylýar da bular. Fero, iz oynayacak boldy Fero. Arslan Krisan oturuşuna gara. Diýen wagtynda geçdi. Hoppa! Gaming, krasavçik. Gaming, gaming, gaming. Kaçestvany patsany, kaçestvany Full HD özüňiz geçirmeli. Jack geçirip görsene. Ya kim geçirip? Oy! Minuslar aldylar. Enem birini aldı. Olam ýöredi. Baýty. 1 vs 4 atyp bilerim Baýty. Emma da birinji urwin. Akeşkasy bar. Mara oýnajak geldi. Mara. Assalar gidip ýatdy bir ýerde. Öldün öldün öldün. Patsan Unifarta Nula. 17. komanda. Doğru mu? Hmm. 17'ye düştü Doğru. patsanlar. Assa çukur beýan alan birini aldy. Assa Çukur. Hani gideyim? 5. komanda mı? Tamam. Tak tak tak. 20. komandan birini aldy, ikinjiden ýakyn. Maňa biriň bir efiriň kaçistosunu görseňiz 1080 göteri otymy? Normal kaçisto barmy? Men çykyp bilmerin ýöne. Baba. 1080 pol normal kaçisto görkezipdi, dogrymy? Owa. Hanymlar we jenaplar kaçisto ýok diýeniňiz, e, efiriň kaçistosyny üýtgediň. 1080-e geçirik goýaňyz boldy. Vsyo. Bu assalar itam prike oýnap ýörenler de. Rotasiýa başlady. Rotasiýa, rotasiýa, rotasiýa. Bu oýnumyz indiki hepde, indiki hepde pully geçiriljegiň taýynlagydyr, hanymlar we jenaplar. Klaslar bar bärde. Biziňkem asty ýuwaş, asty ýuwaş türkmenlerem galmaly. Oýnap bilenlerem, oýnap bilmeýänlerem belli bir derejä barmaly indi Türkmenistanam dogry dämi? Haçana çen başgalaryň prakisine girip, o edip, beýdip bir öz aramyzda e, açylanlar ýa bir oňarýanlar, şu şu zatlary gurnaýanlar bolmalydyr ha. Siz bolsa hanymlar we jenaplar türkmen milletiniň ösmegine goldaw bermek isleýän bolsaňyzlar PlayStation YouTube kanalyna agza boluň, laýk basyň, kommentlerde beýleki dostlaryňyzam çagyryňdan kommentlerde gowy bolupdyrmy, nirinde minus bar, nirinde plus bar zat ýazyp öz pikiriňizi belläp geçiňde karoçe. Biz bolsa dünýä türkmenleriniň arasyndaky prank oýnunyň taýynlygyna dowam etdik. Pizdes gepleýene ýöne. Ýok. Aý, aý. On ýedi Ilhama gara. On ýedinji komanda Ilham. On ýedinji komanda Ilham. Bu suwda görkez otyr mende. Indi daşa çykdy bu. Ýok. Suwda görkezdim ýa normalnymy? Ýatdy ýok. Mende suwuň şo depäň aşagynda suwuň içinde görkezdi. Paçan efir göräň. Aldam ýok. Efir efir göräň aldam. E men ýalan geplemem mümkin. Ya, ýalan gepleýän bolsam am. O suwuň içinde ýörän ýaly bu samsyk. Bu samsyk diýen PUBG samsyk. Bu ylhama samsyk diýen ýok ýalňyş düşünmäň ýene. Pingi bar ylhamyň gaty gowy pingi bar özüniň. Türkmenistan onda. Türkmenistan, O drop Türkmenistan. düşýär görüp bolar. Dropçik gadaganlaryň içindedir. Ay, Bizi görsek bolýar. Yani drop del, flare gun çağırmak gadaganlaryň içinde doğru değil mi? E, drop'a suwa düşýär. Drop'am sonra şu otağa gidip samsıkla geçen adam yok. Tak, uje elitlerde 4 açkosu var. 4 açko. 4 açko, 4 açko. RS komandasynda. Kaç mı? Yani dört. Rotasiyalar başladı. Iň uzagy Oho. Bu 9. komandanyň biri, yo 9. komanda biri Nito giren anam. İkisi Nito giren. Sonunda girdim yanına bular normal ta. Ay, üç adam tutdular bir yanlış giripdir. Pride можно Pride öňünden Soňky o Murat diýen. Bir adamı Nito girdi doğru mu? Ady üýtgeşikdi. Bular ikisi Nito girdi. girdi. Boldy. Bular hanymlar we jenaplar şu wagtdan görşüňiz ýaly Göräýde komandasy bu oýun näme açyk alsa alsyn, eýlenýär. Indiki oýunam şu şekilde girse banlanýar. Göräýdeniň açkolary 0. Nollanýar. Näçe kill alsa, top alsa tapady ýok. Kada kanunlara berjaý edilmedik ýagdaýynda şu şekilde bolýar. Tak. MV 10-njy komanda. Göreli. Novichok 77 diýe. 10-njy komanda bar ya White Gaming'de tarap. Ýakynlar. Arslanlara ýakynlaşandylar. Yo, Eýledim lootlan, oğlum. lootlanan ýerleri lootlapdyr. Like atyň patsany, like, like, like. Başlady rotasiýalar başlady akkurat. O, RS-ler fight, nirde fight? Tak, Poçinkiň aşagynda. Oý, zyňdy gitdiler bu. Oho. Näçenji komanda? 20. 20. Bular basmana geldi şondan zyňdy gitdi. RS-ler bir kilini aldy ýaňy. Kaldyryp ýetişer. Kaldyryp ýetişeris we alybam gider ton. Çekti. 5 açkosy bar. Ay. Zada gar 17 gar 17 17. 17 fight bolýar häzir. Başynda. Rotasiýa başlady. Bu fightlara gitjek koptu özem polny Bilmiyorum aslında. daha verecek koptu. Berde nasıl rekasını gireğinden patlayıcı izi, öldürme sis durumu, mermi gidişi, isabet geri bildirimi, silah tutma durumu. Tamam görelim. George Bull'a berýär polibom zona. George Bull aldy. Häzir indi Hatayda normal özüne uverin bolup bam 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 etse O, o, on, 19. takım 9. takımla karşılaşacak. 19. He, çepten. Vay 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 spreylere bak. Okay. Gatnaşma çekýär. Elinde arujalardan görkezýände bu. Chat, e, ağlayan bolsaňyz bir başdan like'lary. Attack. Chat'a köp garap bilem yok. Max özüň chat'ta mı? Selvi Discord'a garalty. Oba 18 18 duştu. 18 5 bilen duştu. Aldı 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 aldı. Красавчик! Красавчик, красавчик. Çukur durmaly dältiň otayda. Kesýärler indi. Tabiýetini berýärler. Üstünde maşyn. Doğru insane. Geldi patsan. Durma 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 otayda. Otayda durma. Otayda durma. Otayda durma. Geçti üstüne. Oba. Yerini to. Güzel bomba. Kaçar, kaçar, kaçar. Bize düş, bize düş, bize düş. Ey insan yıkıldı. Reload, assa sorry me. Kaldırdı mı? Onam da bir de oynadı. Bomba çıkar. Çekti killini. Sorry me. Geçti. Sorry me çıkma. Çıkma bratan. Yat. Yat bratan yat. Ay yene durma. Sorry, Bomba bir düştü. aldım. Diňe şova aldı mı? Yo, Eagle Eagle. iz oynadı. Eagle, Ben Eagle çaldım. maça gitti. Devam edecek dedi. Bratan ikisinden de bitlap bilen de yıkıp bilsen. Vay Ay. üstünden geç gitti. Bu ne durmadı? Sorry me, Adam sorry me. daha- Al, al bratana. F1 göreli 3 minuttan sonra seni görüyorlar. Köp geçirdin. Köp Ay, geçirdin, yo, yo. köp geçirdin. Lootlatmalı Ay dersin. bular 4 oldu indi ya kaçmalı oluyor. Velin yan al Malta. Tabii berip bilet de. Tabii berip bileti. Blять, sorry Ýo me. maşyna minýärler. Uzakdan çukur mu kim ýaňky açyk giden? Çukur. Hä ýok. Eagle gaçyp gitdi. Arsa Eagle gitdi. Top oýnajak diýdi. Blять. Ýatyşa seret sorry. Sormuyor. Go bir bomba atyp bilen ýöne. Go bir Ýo bomba. maşyna mindiler. Radnoy gördü Radnoy. Ha eyvah. Depeni görüpdir. Ýo bire gördü. Vah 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 vah. Ay. Yerin gotu bratan. Birini çekmelisin iň azından. Iň azından birini çekmelisin. 1 vs 4 patsan atsa. Eagle arkadan geldi. Eagle kelle çıkartıp bilmeýär ha. Çıkartmaýarlar muňa. Duruyor. Onun arkasında da kayısı var. Tamam da uzak. Radnoy oynady. Çepi gidip bari. Zalatoy. Arkadan aýlany. Zloy. Garaptu. Eagle hemen buraya seder. Eagle geldim bratan 1 vs 4. Ah. Olmadı. Radnoy. Patsan onun infarktını ola. Ortada durmalı değil o zaten arkasına geçti. Şu tayda bir yanlışlık etti по-моему. Bagin arkasına geçti. Açıkta durdu. Slişkim. Cover'a geçip can basıp Burada bilmedi. kaldırma ona da. Так, 12. komanda fight laptu. Go with it, молодцы, пацаны. Молодцы, молодцы, молодцы. Bu infalk geldi. 4 okuma atlarımızda 7. takımla 13 takım karşılaştı. Kim? 7. komanda. 7. komandayla 13 Faytoski, vay. MV şunun e, komandasının açılışını açsana. Muslim Warriors. Muslim Warriors. Красавчик. Hem aynalar deştiler, dövdüler. Niplere karşı mı? Hmm. Hemen Niplere ben bale etti. Kaldırdı mı? Ha. Keyfi indi başlıyor hanımlar cenaplar. Keyfi indi başlıyor keyfi oyunu. Oba klas. Ay, Klaslar klas yine tamam. Nerede haysi komanda tu? İn köpek şu vakt klaslarda mı ne açık olsa? 18. 18. kam. Kesilerim donatörler mi ya? Radnoy patsan malades. Malades, malades, malades. Hemmesi mobil çıktı da orada. Sonra müns verin. Al. M16 var. İlerideki hazırlarını görüyorum. Vay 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 vay. RS'ler fight lap yatı. 8. komanda bu ne? 10 bilen 8 mi? Bir maşin bilen izle bir no. Oo, RS Furkat geldi. Girdi bunlara. Nipler. Oo, 3 sen bomba çekti. Gitti bir bomba. Uy, Furkat. Düşetin bomba. Bastı. Selişkim yanlış girdi. Nipler. Neydik gelmen yanlıştı. Arka gören ok at. Ha, şu. Biri biri de. Şaca bomba attı gitti ama lol. Göretler. Vay, Oy. Reşaca. Vah vah Ay. vah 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 vah. Oh yeah. Bana geldi. Красавчик, спасибо, братан. Aleykümselam. Aleykümselam, go go. Sen ne? Ay RS komandası yürüdü. Rey sen öğrettiler Apollo'nu. Hmm. İpler yöretti. Ne, Vay tamam. vay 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 vay. Молодцы. Молодцы, молодцы, молодцы. Nipleri aldı. 3'e 2 aldılar bende. 3'e 2 aldılar. Lajkoski başım пацаны. Lajkoski. RS komandası bu. var. Oy bunların yani kim? Unique'lar 12. geldi. komanda. QP 6 geldi, 7 geldi. 8 geldi. Bay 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 bay. Az arada alın boku ye de. KS komandasy ortada galdy. Jaýa girmese ýörediler. Klaslar ýenem başlady. Ýargy mod on klaslarda. Bir birine arkasam atyp jaýa gir jaýa kan. Klaslar nirde? Bir komanda zonada ýöredi ötýän iki adam. Takymy bar. KS'şka. Bir adam ýöredi. İkisi alypdyr. Arslanlar hiç fayda girmedi diňe şu taýda ýörediler ötýäne. Arslanlar lootuny Loot gowja etdiler. edip. Affigenni oýnuň soňundan bilýär da patsanlar. Ay gowy atdy. Klaslar nirde? One win. Men klaslary One göremdim. win'de kill'de değil. Oo, Klaslar. kill'de goýsa, bu 10 kill aldyň uje senin e, näçinji? Ikinji bolýaň da. Ölüp giden ýagdaýyňda. Klaslar. Gözden getir üçünji, Ay, üçünji hem Radno boldun. Of ýykylýar. of of. Klaslar nirde? Klas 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 klas. Arslanlar ýanlarda. Ýok. Durdun, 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 durdun. Nick var kaldıramıyor. Vay. Bir öz galan. Yok. Berde bir öz patsanın. Ýeke özi bir öz bärde. Bastılar. Vah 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 vah. Sıptın şu vakt sıptın. Bir komanda yapıldı. Diýsem ýok. Biri var. Göray da gel 19. ýanyna. komanda. Keseler gitti mi? Ay 19. komanda ýöredi. Öğrettiler. Bastı. KS komandasy ýöredi. Vah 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 vah. Мурчик. Мурчик не повезло, братан. Не повезло. Pride, gittiler. Zona, zona, zona. TTŞka. 16. komanda. 16. komandany TTŞkalar pişkom aýlanyp ýörler. Vay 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 vay. Maşyn tapmadyňyzlar mı Vay. yiğitler? Ve zona sizlerden vapşe uzakta o. Bulara gaýtdy ötýän sonunda. BN näme edip ýör? Zonada aýlanyp ýörmi? Ya. Novichok biziň Novichokmy şu oýnap ýöre? Yok, по-моему, däl. Döwçän aýtdym döwledi. Ay adym bilemok. Bir oýnap ýöre şu bular. Indi Sakura Daha onu doğru. bunu boş ver indi sen. Indi sen bunu zat. Bular zonanyň nirinde durmaly. Men haýsy birine seretjegim. Indi zona gara George Bull'da hazır nire berýär bu. Prem orta berse centra. Hem George Bull Suwa hem berse suwuň de. ýanyna. Vay anasını Adamım satayım. ki. Bastılar. GS. Yok yok orası fightladı. Göreydi. Tuttun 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 tuttun. Krasavчик. Orada bak var. Arslan çıkı Ay. gitti. Arslan üstüne bastı onların. Bak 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 bak. Dur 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 dur. Pride kalktın. Yok fight'e girecek gel. He. Karışık gittim. Elitler geldi. Laram geldi. Maça. Лайкосики, пацаны, лайкосики башим. Подписка, подписка. Bu zonanın daşında alanlar öyle eden yön ayleyim. Bay Netflix zona gir. Maşın çekip başladılar. 14. komanda. Zonanın daşı sen bratan. Gir zona. Birinci komanda, iki komanda arasında. Arslandan ok 30 ok yok mu diyene. Durdun şurada. Durdun şurada akkuratny. Takımı komandası. Oh, wow, wow, wow. Вот это yanlış. Вот это iň uly yanlış bratan. Вообще cover'ın yok. Bir gör klaslardan bir gör il ana bular görüyor hazır. Neçe? 14. komanda. 14 görse öğrediniz de. Hop bastılar. Klaslar. Elitler klaslar. Beğeneni yardılar. Beğenişkan yardılar. Telefon. Kurban. Maşın değil paret mi o? Ya. Vay vay vay. Bir AVM işte petir AVM. zaten. Zona gara zona. 16. Hayda komanda. kim? Fatih iriler. 16-ny gör. Arslan. Girdiler. Arslan. Tüpi basdylar. Murçik çykdy. Vay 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 vay. Poddeşka gel, poddeşka gel. Красавчики. Can bas, can bas, can bas. Can bas, bratan, can bas. Keselerem izde fight'a girdiler. Elite'lar. Marona. İki nak. Angardan fight dikkati. Pride arkadan geldi. 12 komanda Riff, 12 komanda. Sniperşik radnoy. Bir HS diye, bir HS. Vay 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 arkadan maşina 14. yapıyor ha. komanda 14 ne ara. Yürek. Yürek geldi. Patsan krasavçik. Bratan ýöne sen eýleki tarapyňam bar. Ha, geçdik awra. Takımları birme bir alyp başladylar. Teşkalaram bar. Oy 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 oy. Tegiller deş. Çıkma çıkma. tamam. Tegeli deş bratan Arslan. tegeli deş. Arslan yıktılar mı? Arslan. Vah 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 vah. Unix Zone, e, Zoomer Zone'a yöredi. Nipkes gitti. Kez ona. Oy öldün bratan. Oy suda oturuyor. Suda oturacak İlk diye kez tamam. seyret. Tam suda oturacak diye. Elitler. Benim, benim. Ya kayasaları yaptılar. Keseler yapıldı. Elitlerden Unique, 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 Unique. Olara mı yöredi? Başladı ona da emmi. Başladı. Nip, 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 nip. Çe çıkarma kelden. Nak, nak da olsan da bit lan men da garan. Suwa girsen, suwa girsen indi. Nak da olsan maldır polya da. Nipkes. 14. komandadan. Sağın geldi. Kezin canı yok. Nipkes vapşe canı yok ha. Verecek geldi abi. Onun da Bak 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 bak. Arslan var. Klas çıktı. Elite Gaming. Klaslardan biri. Vurdun canı. Vurdun canı kes. Спасибо за подписку. Vurdun canı bratan. Dur dur dur. Krasavçik. Arslan bana da o yıktı. Mamado'yu yıktı. Kakış var arkalarında. Taşka, Meyso. Pride arkasında dur. He. Onlar aşağıdaki. 12, 12, 12 girip başladı zona. Офигенно файт, красавчики. Aha, Evet, Radno'yu Radno yıktılar. yıkıldı. Olaran bunu yıktı. Bastılar. Arada kaldılar klaslar. Pride geldi. Of, klas komandasını Muslim Warriors yaptı. Evet Gaming. Okey. Vah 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 vah. Советчик. Yes. Советчик, советчик, советчик. Arslan. Oy! Nem oldu bular oğlum, nem oldu? Ulan komandası alınma yarayı. Küpi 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 küpi. Elitler gitti. Elitler hem yönettiler. Zona слишком biderek. Unique'lerde. İlk kez öğrettiler. 4 takım kaldı. Aldın Muratan. Of Ay. of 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 of. Bir ok. Bir ok. QP bratan bir ok. Aim'iň lykyrdaman bolsa da Galk gitmän bolsa da bir ok diýen bolsa ýörärdi eýlekäm ýörärdi. Pride galdy bärde. Ýokara çykdy. Guraýda. Hop, ikisini ýapdy. Çykardy. Göräýde, göräýde, göräýde. Takym leşleri bäşdi. Ýöne gynansak-da siziň açkalaňyz sanalmaýar-da. Bir komanda yzdan sana gitýäňiz da düşündiňmi? Mhm. Unix Sovetçik häzir birinji boldy. Muny gören wagtyňda. Of, o bomba. Oy! Üstüne düşürdüm aýagyny. Parohod üstüne düşürdü. Bir iki mi? Right, right, right. Toksik. Unique, Sovetçik, Zeus против Ana Sovetçik taşy. Pride ve Göräýde kakyş. Göreli bulan haýsy göräýde bolýar. Kakyş nirde? Ha yok orada. Vay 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 vay. Kakyş bratan ýokarda. Ay yerden atlap görmedim. Gözde tapma. Gysdylar gysdylar. Ay, Unique, benim Unique. fikrimce sen yanlışsın. Düşmüyor. Zona git bratan. Pride yanlış Näçe edip komanda galdy? 2. 2. 2 2 kaldı. Kakış. Oy. Oy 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 oy. Evet. Taşıyor ay haram. Красавчики, красавчики, красавчики. Bir adamyň eden ýalňyşy polny oýny boku bulady da. Vay anasyny satayım. Birinji olan komanda Unique. Bularyň 4 kili bar. Ikinji olan komanda Pride bu göräýdiler. 2 kişi Nito girenler üçin bular diskalifiye. Bu maçdan diskalifiye. Indiki oýnadam şu şekilde girseler polny Pride'lerden aýryly. Ikinji olan komanda Muslim Warriors 3 kişi giripdirler ve bular 9 kill ve üçüncü olan komanda doğru mu? QP. Bu patsanam govatdy iň soňunda galan. Şu üçüncü oldu. Spiskda 4 dipdi da bu ikinci komanda diskalifiye olan üçin bundan kili Hmm. 4. Şimdi tak bular men akkuratny şey diýip gideýin. Efirde polny görünür ýaly. Soň hasapla hasabyny çykarmak üçin de. Elite Gaming 5 kilo alıptır. Patsanlar gowy oýnaýar. Aljirenler hem badyrdy. No, офигенно, Birinci пацаны. gezek. Красавчики, красавчики. Ol suwda bint basyp otyrma diýip, ýok, suwda блядь, nakda nakda. Ýykylan wagtyndam suwa girip bilýär düşündiňizmi? Tak, boldy. Boldy, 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 красавчики. Näme diýe? Niýeti bozuk diýe kim? Класс родной. En iyi ýoldaş, класс золотой. Пацаны, красавчики. Класс komandasy. Bozuk. Gowy oýnadylar. Gowy oýnadylar, gowy oýnadylar, gowy oýnadylar. Şo тогда? Pogoniali. Çatul. Näme diýdiňiz? Nätýä bularyň oýunlary nätýä Çatul? Indi, indi oýun 21.45-de başlar. 21.45-de başlar. Srazu lobişkasyny guraly. Bu näme bolar? Miramar bolar diýdik, dogry dämi? Selviş, are you online? Mhm, di. Ýatyp galdyň men Selvi. Ýatyp galamok, ýatut. Discord akyllara jogap berýänler şoňa. Näme diýe? Wah, içiň öldük. Näme üçin? Näme üçin odalar degişmiş, öýe gelişmiş däl wagt diýemedem aýtýan, что это, ну, как бы пробный. Probny, конечно, probny oýunda gelişmiş ol açylyp bolmaz ama. Bu oýnuňy görkezjek bolsaň, Mhm. Libo oýundam görkezip bolýar Selvi. Ene napme klasa gara, elite gara, son kimler Ýok. baty? Probnyda, da. Edip bolýar. Edip bolýar. Hmm. İkinci, Ben bir oyuna girip çıkayım. Tatlım. ikinci oyun Miramar. Miramar, Miramar, Miramar. Aydişka diýip aýdaýyn size. Miramar. Gayret. Aa, özüňe özüň sat ýene. Ha, geçen gezek geldi. Dubl 2. Tak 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 tak. Oýunumyz 21 45-de. Tararam Şey pararam. diýýär, ta, karaçi komandalarynyň arasynda ses alyp bilemzok diýýär, oýun bagy bar diýýär. Komandalaryň sesini näme alyp bilen ýok? Öz aralarynda seslerini eşdenok bir komanda. Menem aýtdym oýun bagy bolaýmasa diýdim. Şonuň üçin Discorda girýärler-dä. Oňa indi biz hiç zat edip bilemzok-da. Onuň üçin edip bolýan zat ýok, hanymlar we jenaplar. Discord şonuň üçin bar. Discord, Discord, Discord. Discorda girýäňiz. Tararam, tararam, tararam. Giriň hanymlar we jenaplar, giriň, giriň, giriň. Snayperski fight görmeli-dä indi Miramar. Miramar. Bärde indi zat gitýä-de, näme gitýä? Eee, tak näme diýä? Agam girjek bomy bizem nädip girmeli diýä. Salam diýä. Gowmy? Aleýkim salam hanymlar we jenaplar. Laýk baski başym. Dostlaryňyz bilen paýlaşýaňyz. Laýk basdyňyz, agza bolduňyz. Siz hem şular ýaly oýunlary oýnamak isleýän bolsaňyzlar, indiki efire indiki turnire gatnaşmak isleýän bolsaňyzlar, Praki diýip prosta ýazýaňyz şu ýerde. Turnir diýip ýazsaňyzam bolýar, garaň kiçi harplar bilen. Turnir ýazdyňyz, ugratdyňyz. Nightbot näme ugratdy? Okaýaňyz. Pul diýip ýazýaňyz, onam okaýaňyz. Näme diýip ýazdy? Pul baýrakly Praki turnirimiz diýe. Birinji bilen registrasiýa üçünji gün türküň saady akşam saat 6-dan 10-a çenli 4 saat dowam eder. Her üçünji gün. We ikinjilik bilen Turnir her hepdäniň altynjy güni türküň sagady bilen 21 nol nolda başlar. Ondan öňürti 21 otuzdan 45 çenli komandalar jemlenýär. Men efiri 21 ellide açýan. 20 ellide. Ýene 21 diýene. Ondan soň oýnumyz 21 nol nolda başlar. Üçünjilik bilen jemi 18 komanda oýnaýandyr we 4 karta oýnalýar. Erangel, Miramar, Sanuk, Erangel. 4 karta obşi. Başga dördünjilik bilen bir komanda 4 kişilik bir ýeri satyn almak isleýän bolsaňyzlar 10 dollar töleg bar. Indiki oýnumyz tölegli oýundyr. Soň pul diýip ýazan wagtyňyzda näme çykarýar Nightbot? Pul baýrakly Praki turniri birinji ýere 75 dollar, ikinji ýere näçe diýýär? 55 dollar, üçünji ýere 35 dollar we MVP iň köp kill alan oýunça 15 dollar. Ýaňy iň köp kill alan kimdi? 5 kill Elite Gaming'de gördüm menä. Başgasynda ýok. Onuň üsti ýok, hä? We hanymlar we jenaplar, ine Elite Gaming meselem, birinji oýunda Elite Gaming aldy, dogrumy? Ikinji oýunda meselem, e, bilenlerimde Unique e, Unique'lerden biri aldy. Üçünji oýunda ýene Elite Gaming aldy. Dördünji oýunda ýene başga biri alan wagtynda Elite Gaming iki sany bolýar-a. Obşi bir günüň dowamynda şo iki e, alan topundaky killleri hasaplap birleşdirip aýdylýandyr. Günüň dowamynda iň köp kill alan da obşi. MVP oýunçy. MVP. Hemme 4 kartadaky MVP-leri goşdy da. Haýsy iň köp bolsa şona. Login parol berdiň-ä Serdar? Login parol berildi hanymlar we jenaplar we 5 minut galdy. 5 minutdan 5 minutdan başlaýandyr oýun. Ýazdym giriň diýdim. 5 minutdan başlaýar. Näme boldy? Çagyryr bize. Çagyryň. Slotlar dolup başladymy? Slotlar dolup başlady. 16 boldy. Başga bir çagyryp dur. Girip gidip menem seretme. Bilmän girýär ýaňa. Bilmän, görmän. Adyny okamadym sensiň diýip girip. Vay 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 vay. Gow, gow gidip dur ya. Patsany krasavçiki. Özlerimiziň aramyzda şular ýaly gowy oýnaýanlar bar. Onuncu komanda Muslim Warriorsyň biriniň adyna seret okama ýöne. Hmm, gördüm o oýunda okadym ony. Salam aleýkum diýeme. Tow etdim. Hmm. Hanymlar we jenaplar, e, Discord, Discord, Discord. Biziň YouTube kanalda, karoçe, men size brat görkezip geçeýin de. Men başga ýerleri bir açmaýyn, ýalňyşlyk bilen. Istoriýa poiskyny görkez. Hä, ýok o zatlarda däl, e, e, login paroly görkezmesem boldy. Tak. Hä. Men porno görmeýän diýeyim. Şöyle geçýäňiz. Ey. YouTube, YouTube'a basýaňyz. YouTube'a basdyňyz, kanala gelip, kanal, videolar, şu taýda garaň. Şu taýda näme bar diýe. Vay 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 vay. Registration. Registration turnire nädip registrasiýa etmeli? Şoňa girip, hemme atlary düşünip geçýäňiz. Şu taýda men aýdyp geçdim, komandasy ýoklar nirde jemlenip bilýär, turnire nädip registrasiýa etmeli, ol, bul, şul. 2000 görülen wideomyza girip görüp bilýändirsiňiz. Okey? Düşünmedik ýerleriňiz bar bolsa. Serdar şeý diýerler, predloženiýa bar. Dolmadyk komandalar bar bolsa, iki-üç bolup girseler, doly zapasda komandalar garaşýar, girsek bolmaýarmy diýýär, näme diýeýin. Üç bolup girseler. Senden soraýarlar ýöne ýeriňe men jogap bereýin. Ýok. Gara, üç bolup girseler zyýany ýok. Iki bolup girenler itam ýok-a, iki bolup giren ýok. Iki bolup giren ýok. Üç munt galdy hanymlar we jenaplar. Üç munt, üç munt. Üç minut, üç minut. Kimler gelmedi? Kimler gelmedi? Sakura ýeriňe geç. Dolu bersinler. Tam, tam. Jack, где ты, Jack? Jack Воробей. Bam Discord'da özi çykyp gitdi dämi ýa? Discord'dan çyksa Jack. Discord'dur. Tak, niplerde üýtgeşik adamlar gelip başladylar. Ýazdyr, ýazdyrdymy? Şulaň hemmesi ýazykly dum. Hawa, Nip Marina ýazyldy. Glawny Bular dopolinitelny adam ýazdyrdy. Hawa, ýaňy üçdi. Kes ýaş bardy. Otec bardy. Şolar bir kontrol ediň. Soňky 2 minut. Selwiş gysda bular gysda. Aýtdym ýazdym уже. Sen aýtýançaň ýazdym men. Ay sag ol. Muny wara näme edip ýazmaly? Şeýtjeň dana. Tak. Raki ve ID pass. Soňky bir minut. Tak, tak, tak. Salam aleyküm hemme. Indiki turnire PM gelýär gorkuň diye. Indiki turnire kim gelýär? PM kim? PM kim ki? Gorkuň. Akyl syrap oturman geçeýin. Näme bolýar? Hop. Спасибо за подписочку. Спасибо за подписочку. Ne oldu? Malades, Matiel, Bas düşündir-de. Şotam patsany çatda näme bolýar? Serdar zengin, bengin. Gybatym gidip barýar eken. Gep gep. Tak, 5-nji komanda kim? Näme öýtýän? KP öýtýän şu. KP. Boomer ýalňyşmasam zatlary okey wok parol ždom diýen dawno berildi. Men ýazdym уже berildi diýip. Eýwah. Tak, tak, tak. Gidäýdi etdimi, göräýdi etdimi komanda bu? Göräýdi. Üçüsi Al jemlendi. dördünji alsa biri nito atla ýene çykarmaly. Bulary çykararys, problem ýok. Tak, tak, tak. Ýok. Geldi kapalı. Tak, 17-nji ýere, 17-njiň ýerine e, zapasnoý komandany goş, Selbi. 17 kimdi? 17'de kim bardy? 17 Nair. Zapasdan birinji 17 TKM 77-di. Zapasdan birinji duran King BG otvetственный. Çagyr. Çagyr gelsin. Okşada ýazaýyn. Çagyr, çagyr, çagyr. KP-niň ýerine hem e, bir komanda çagyr. KP, KP, KP. KP birisi geldi. Birisi geldi daha gep şo taýda. KP dogry. Ýo, biri öňünden aýdypda adym plan bolýa, indiki oýunlara düzetjek diýen, galan üçüsiňki dogry gelmeli wroje. Net? Indi dogry geldi. Ýaňky oýun ýokdy, dogry gelmedi. Şoňa çykaryldy. Hawa, ýaňky oýun Göräýdä awja köpe çykarýaňyzmy köpe ýok. oýny? Ýok, Hawa, aýryldy köpeden adam ýaňkyda. adam gelen ýok köpelerden şondan. Bolan VIP-yi, karoçe VIP komanda bar, olar alaý Okey. ikinji dur Onam zapas. çagyr. Çagyrýan, rollaram berip çykýan. Login parol hanymlar we jenaplar registrasiýa edenlere berilýändir. Registration. Berdim. Kaka bir komanda geläýsin. Haýsy geljek Kaka bolýa? ikinjisem geldi. Bir komanda gelsin. Birinji gelen Kingler bega diýip indi. Gelýärmi olar? Berdim olara. Rol hem zat berdim. Da gelýär gelýär. BN komandasy da ýok ýalňyşmasam ýa bar ýok olaram ýok. 3 4 BN-laram 5 ýok. Hawa çar çar. 8 9 Ikinjisinem 10 çar. 11 Hawa 12 17 bilen 20-iň ýerine geçmeli. 16. Hawa iki komanda gerek 17 bilen 20-iň. Klas maladoý diýýär muny görelen. Öyle ikinji komandada berip otyryn. Mhm. Biri 17-ä geçsin, Wiplerden biri geljek 20-ä geçsin. geljek diýdi, sakal ýazan ýok. Karaçi seret wiplere ýazdym jogap berenok, jogap bermese ýene zapasdan birini aýdaýjak. Bas. Rol bermedim wiplere ýesle şto poka. Okey. Out diýip komanda bar, Begzat diýýär. Şoňa Okey, ýazaýyn. okey, okey. Okey. Pully goşulmaly indiki turnire. Indiki turnire pully goşulmaly. Soňky iki komanda gelsin. 13-nji Kingler komandada girdimi? dolmasy. Ýok. Geldi. TTŞ-lar Şu geldimi? iki. Kingler geldimi? Ýok, ýok. Iki komanda garaşýas. Galan hemmesi bar. Zapasdan. Zapasdan iki komanda. Şo zapasdan komandaň biri King ýazyp otyr şumat. Men Mhm. bardym parol zady görýär sen. I Mhm. ikinjisem out bilen beýleki jogap berenok. Duranda. Seljuki diýen şolary aýdaýyn. Olar näme çatda ýazyşady. Beýlekilerden kim e, 17 bilen 20-den e, dur zat aýyraly. 17-nji ýerde kim du slotda? 17 BN BN-lerden aýyraly ID pass-i. 17-den hem aýyraly ID pass-i. Ilhamda hem tek. Seret Serdar Ha. zapasdan diňe şumat otvetstvenny kakyş soňky dur zapasda şony alaýyn-da beýlekiler Bas. jogap berenok. Bas Reýsi bas. baslar ýaly. Bas bas bas. Kim gelse boldy. Hawa. Tay tay Men tay rol tay. bereýin şo. Rol berdim. VIP-leri goşaýyň-da diýýär. VIP-ler jogap beren ýok diýýär. Karoçe soňky bir Korkýasmy komanda geçsin VIP-lerden? häzir başlaly soň. Kingler gelmeli diýdiň. I. Mhm. Ha BN-lar geldi Evet. biri. Ne wagtynda Ýene girmek geldi. kyn zatmyka? Kyn. Selvi, garaşyp oturmaly. Bilemiň. Mhm. Garaşyp oturmaly. Ну, Ony короче, aýyraly dany men başlaly. hemmesine ýazdym. Başlaly, Zapasda başlaly. Köp garaşdyk. 5 günden garaşdyk. Başlaly. Let us go. Let us go. Her Let us go. komanda 20 minut garaşjak bolsak. Her komanda 20 minut Efir içe. garaşýar. BN-leri aýyrdyk. E, Ilhamlary am aýyrdyk. Okey, Sen ýazyp BN-lerem. goý indikkä ýeri bar diýip. Nämesi üçin? Tay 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 tay. Haçan açy garaşjak eýdi o. Vay vay vay. Ofşat. Ofşatda näme diýerler? Bire bir zat diýdi düşünmedim. Aleyküm selam, aleyküm selam. Klasik gowmy? Gelmi. Ha, Ne oldu? Oýny başlatdyň ha uje dogrymy? Aa, wow, wow. Aa, Indikä Mhm. girjek bolsalar belki iki komanda garaşyp dursun. İlk sen zapasnoydan koş. Taýýar dursun. İlk sen zapasnoydan koş olayım. Biz giris diýe. Indi koýna taýyn bolup duruň zapasnoýdan iki komanda Selbiniň ýazan iki komandasy. RS, RS, RS. Assa, Nip, Unik, ýa Unikmi? Göräýdä. Tyson, Baýty, S, TT, Red, Mi şeş, GS, Glass, BV. Tak, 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 tak. Ýakyn ara bular fight'e girjekler. Bilet oýnuň sesi gitdimi? Yo, bar. Paraşutda bolsa gitdi. Soň açyldy. Ýakyn ara kimler gelip barýar? 12 gelip Benim barýar. şey olsaydı. Ýakyn ara 12 gelip barýar. Maňa aýdypdyrlarmy? Maňa näme diýipdirler ha? Öz tanyş komandalaryny görkez diýip. Waý anasyny. Hiç kim tanamam. Hiç kim tanam ýok. Paçan elitlerden hem diňe Arslany tanýan. Beýlekileri tanam ýok. Dilde süňk ýok diýer, agzyna gelen herkes gepläberýär. Tyson, Tyson, Tyson öldüň bratan. Näçe? Öldü. Öldü, öldü. 10. komanda. Yankılan ýanyna düşdi, elekilen ýanyna düşdi. Ay, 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 ay. Birinji killini aldylar da, paçanlar. Ve on, Mi 16 diye. Ya Mi 6 mi bu? Mi 6 15. 16. komanda. Yakın. Yakın, slişkim yakın asıllar bilen. Yine yank. Eyo yank. Sorry Mi Eagle. Bularda başka kilem yok gerek. Sorry e, Eagle'larda yan coin. Bir, bir bar çukur aldı bir bir kill. Bir kill bir açık var da. O slişkim az daha. Son son yadımda yok bak. Bak. Hop. Mi 6'larda yoktu. Gene baktım. Лайкоски, пацаны. Лайкоски башим. Eagle garadan oynatıyor. Красавчик. Açık. Ve unique. Unique, unique. Ataş bastı mı? Vay. Eagle açılıyor hazır. Sorry mi? Önünde dur. Hani bulardan haysını tanıyan Alo. yiğitler. Buna aydık geçin yan chatta boş gepleyenler. Ay üstünde dur. Hani ataş Ama Sorry izinde mi? kim var? İzinde biri var. Ana Eagle komandası dedi. bastılar bunu. Bastılar bastılar. Ay, Красавчик, Eagle'ı красавчик. İki Minus 2. taraftan gol. Byte'ı nereden oynayan? Byte. Oy bular 3 eken itagam. Hmm. Oo. Byte'ı 1 vs 4. Byte'ı Muslim Warriors girdi. Yani Byte tamam. Tabikledi. Selim. Aldılar kelini. Byte köp garaşdym bratan. Çıksa çukur ale. Bu taraftan çıksa. Çukur yugudy walendir. Hadi ya. Ben yok. Hakikaten sağ olun. Братан, это невозможно. Aldylar. Mi 6. Mi 6 byte'ı iz oýnaýar bratan. Iz oýnap indi saat oýnamaly, placement oýnamaly, ýer oýnamaly. Bunlara onlara mı yakın? Muslim Warriors 65 kim bilendir? Vay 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 vay. Kaysaları bilen. Neçinci Muslim komanda Warriors. olar? 10. komanda. Munam naklapdyrlar. Basdylar bunu. Молодцы, молодцы. Dabitlatmaň. Galdyryp ýatyr. Basjak bolsa şular basmaly da уже. Уже basmalydyňyz. Kan. Oy, bu patsan вообще jany ýok ha. Janur diňe arkaýyn Janur. Arkaýyn Janur bratan. Maloy. Maloy слишком açykdan geldi. Üçlüğüm canı yok ula. Oy, Naviçok. Naviçok, Naviçok. Bu yokara gitti mi? Blin. Tapudan çykypdyr bu. Naviçok. Galdyrdy ony. Galdyrdy, galdyrdy, galdyrdy. Jam bas bratan. Galdyrýar. Baka galdyrmaz. Bombuçka. Kan. Özüň oýnamaly Ay, Kan. yo yo yanlış geldi. Of. Ay indi düşen kaç. Of. Ay kaç dedim. Bir özgardy. Ve Muslim Warriors красавчики. Пацаны красавчики. Или команда Brass gorkdy, по-моему. Aljurada. Atmalar biraz salar yakın. Bu indi. Bärde dördünji komanda. RS-ler beýlekä girdi. Real aldy. 4 vs 1 boldy bärde. 4 vs 3 boldy. Hä, unknownlar. Nirde unknownlar? Aslylar, unknown, oh. Stычka da. Stычka есть. Like'lary basın hanımlar jenaplar. Basın, basın, basın. Mi 6 miau miau. Bayty häldi. Efir ses pes normalim seliş. Hop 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 hop. Eagle. Bastı. Geldi. Ay unutma. Baytı. Baytı. Eagle aldylar. Baytı bir özü. RS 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 fight'ta tepede. Hop. Vay vay vay. Real. Meika. Bir özü. Arkasında komandasy bar. Ony olam bayty diýer. Blin bayty. Yzdan araban gaçyp barýar o. Dostun fight'ta. Öňe barar orasy ýok patsanyň. AKŞkasy bar. Şlemi ýok. Zyňk gaýtmaly däldi tamam. Ili zyňmakmy prawilno-to? Chat aýdyň hany. Real Byte dogry etdimi? Placement oýnajak bolup gaýtdy po-moýem patsan. Ili ýalňyş etdimi? Belläp geçiň. Gowy azaldy komandalar ýöne. Iki komandaň az edenini bildirýär barybir. Tak, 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 tak. Indi Mi 6 byte bar. RS byte bar ha. Çadam okamaly arasynda diýe. Meret nämäni okan? Ýaz Meret. 3 minutdan soň eşdersiň ýöne bu aýdanlarymy. Aý. Meret ýaňy çagyrypdyr. Alma hoşmy diýip ýazypdyr yzyndanam almasa. Meni çagyrypdyrmy? Meni, meni oýunda çagyrdy, menem atklent edip saňa girdim, seni çagyrdy. Ha. Bärik. Şoňa gahar edip Meret. Meret gel uruşalda Meret. Meret. Efirde diýip ýazdy. Meret gel uruşalda. Men bilen uruşdy arada. Gyzlar bilen uruşaň Meret. Eee goýaýda. Klaslar näme diýip patsany. Indi komanda tutmagam nädogrudyr belki. No klaslaryň oýnaýşyny haladym. Sen zat diýme men aýtýan özüm. Ha. Saňa aýtmasynlarsam. Öý bile taniye zat diýip şularyň içerisini tanamıyorum ben. Patsanlar bir gapydan girip elekden çykyp gelirler de. Duruş yok amına koyayım. Rıçak yok da diňe öňe bam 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 bam. Üf, open the door diýer ha. Şolar şun ýa-da. Teteşki. Teteşki, teteşki. Ýöne bir adam kim girenlerini bildirýär da iki komandanın iki adam ýykyldy, pizdes. Bir adam 1 vs 4 oýnamaly bolýar soň. Saraş. Meyso. Elali diýe, Elali. TikToklar nirede TikTok'ta TikTok? Mamet. TikTokerler aşakda. Ladril ne? ne? Siz Sonra gelin tizräk ýanyp geldi onu görmän. Näme diýe bu? Ladrilella diýe, Radlella. GS'ler bilen göräýdiler. Gruza açanok. Ay suwda ekenler interest boldy açmaly. Vay vay vay. Maşyn fight göreli da rotasionda atyşyn. Rotasiýada bolarmy kaýnanatlar o? Elitler nirde? Elit elit. 10. komandada 19 yakın. Elit? Ýöredimi olar? Ýok, bar. El üçünji komanda elit o El Haza Azahar mı El El Azahar. Bazar. Oo, Mi6 basyp otyrlar. Mi6. Ha, ha. Bratan, külüň çykýar häzir. 1 vs 4 atsaňa adyň belli türkmen oýunçysy bolup galarsyň ýöne. Elit nirde diýýär Bars Gaming. Menem indi şony gördüm daha. Elit nirde diýip. Spasibo za podpisочку. Bratan köp baýty köp oýlandyň köp köp. Bratan Komanda 19 aralygy ýakyn maşynda. Başla sen 10 15 gör. 8 geldi. 15. Bir karakterin Bu eşden yok mu ya? Yo, arjasyn çalıştı. Eşitip bu mu? Eşden yok bu bilen yok. İz, yo yzyndakylar bilen yok. Öý öý yzyňda adam bar. Oho. Baýty ýöredi. Ýörediň. Ýör, zoom ýerem gören ýok. Ya, zoom ýerem gören ýok. Al. Ay. Hmm. Zoom ýerem geçip gitýär da arkasyna seretmem. Sylap aleyküm selam. E kime karakter deňäp durdy bir de şoňa. Aşypka öwrenýärdi. Dogry oýnady, dogry etdi. Go go 100 like diye. Meniň pikirimçem dogry etdi. E, placement oýnajak boldy patsan. Meniň pikirimçe. Komandasy. Oba. Pride. Gül çykardylar bärde tüsseledi. Oh. Lutasa, lutasa, lutasa. Uy. Ýolda tutdular muny. Oho, zonanyň içinde. Daşynda. Serdar şu wagt açko gitýärmi diýe. Ýeňijiler näme gazanýar? Bu oýunda patsany görýärler. Kim näme? Kim näme boldy? Ýumruk diýe. Kimde ýumruk bar? Ýumruk görmedim men papa. Ýo, ýumruk ýok patsany. Menem görem ýok. Ýumruk däldir al. Ýumruk däldi, başga zatdy. Näme edildi? Ýumurta diýip ýazyldy-la. Hä. Kime ýazyp ýör o? Informasiýa üçin. Sen bir urşa otyma. Maksat. Maksam şoň ýaly. Ýok-ho, o näme podarka bar diýip sorady-a biri. Vay anasını sat. Yumruk däl o diýer. Yumurta bitmez oldu diýer. Krasavçiki. Yumurta podarka bar diýer. Anasını satdy. Yumurta bar diýer. 6x tapdaý boldy için. Tak. Oýunda açko giden ok ýigitler. Prosta kim nähili, ni, näde oýnaýar, nirde rotasiýa gitdi, özüne uwermi, dälmi, nähili komandalar bar görüň-de, karoçi. Sebäbi indiki oýundaky prizler e, az zat däl. Waý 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 waý. Aýyrdylar tigili. Lada, jan bas bratan. Jan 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 jan. Näçenji komanda? 19. 19 bilen 4 fight'a girdi. Nonik çepden geldi. Wapşe girip bilmeň sen e, zona. Nonik arkadan aýlandyň pizdes lada. Oba, bunu ýeke zyňdylar. Hmm. Gitdiler bular. Polny zona gitdiler. Ili arkasyndan gelen parilermi? Ýok. Zona gitdiler. Lada Bu bratan. arkasyndan hem nipler gelse boldy. Ýörediň bratan. Ýörediň, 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 ýörediň. Aleyküm selam. TikTok'la biri ýenem zonada ýykyldy. Tokirler. Vah. Tı tı. Vah. Komand. Ay. Yaman. Ee, Nonik, Çıkma, çıkma geç paka, öňe. otur. Nonik geç öň. Ay öldüm bratan. Ýöredin. Yok. Öldüm. Meyso olamıyor hadi. Zira goý gitdim. Iň azdan goý gidilen bolsam arkasyndan barmalydylar da. Oba basdylar. Biri maşynda, Hop. maşynda. Oo. Can bas bratan. Can bas bratan. Git de sen. Git de sen. Çepiň, çepiň habarda. Krasavçik. Lada, 1 vs 4 at diýeme. Men zada görmän ekdim plastlary. Wolverine'lar mı? Bastar patsana. İki nar. Krasavçik, Birini David, David, çekti. David. Ah, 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 ah. Picasso geldi. Picasso David'den yok. David adar mı? Eylek komandasam gel. Oo, eylekler ölüpdür he. Klaslar bilen sataşdy bular ýaňy, dogrymy? Öl- öldürdüler. Davidladı. Aldylar klaslar. Davidladılar. Öňünden çykan. Furkat. Furkat zajimçik. Klaslar Elite Gaming bak. Endi ýeke ýeke giç geldiler. Komandasyna eýleki kim? Wolverine'lar mı? Slişkom giç geldiler kömege. Biraz ýokardan poddeşka bolan bolsa aşakdan alyp tutdy ýaňky patsan. Aşakdan alyp durdy. Klaslar bilen Elite Gaming. Arka tarapyndan yok. Pizdec, ýöredi. Ýöredi, ýöredi, ýöredi. Tak, klaslar bilen Muslim Warriors Oy. sataşdy. Aa, aşağında da Elite Gaming. Ey, Elite. Vay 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 vay. Üç aldılar. Oyna diye. Maloy geldi. Valla oyna diye. Patsanyň krasavçiki. Go fightlar bolup dur, go fightlar bolup dur. Tak, indiki oýunda nämeler bolar Ay diye. buların arkası Elliot. geldi. David. Floyd. Fero. Fero, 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 Maro. Oo. Oyun bitti onların. Allah Muslim Warriors aldı. Muslim Warriors aldy. Bir. Muny ýaryň, muny ýaryň. Mutaýyn ýaryň. Bright ýykyldy. Bright bratan nirden ýykyldyň? Öldüňmi polny? Guşak mı sen? Tak, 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 tak. Uneke. Unekeleriň ýeri normalny. Офигенно. Çärjewden mi dostum diye Çärjewden bratan da. Gemik mikrorayon şu domyň şu kwartirasyndan diýelim. Abo! Shit koy bolmaýdy bärde. Красавчик! Ataş. Раз поддержка. 9. komanda. Pride. Go, go poddeşka etdi. Maşyny çekdiler. Çep tarapy GSLR ama 16. komanda 5-i gysyp ýaty we 5. komanda arada galdy, po-moýemu. Ine şu milita e, militaram boldy. Miramaryň şusy gowuda. Aşakda deşikde bir ýerde. Açık. Hemme ýerde fight barda ejeň barda spraying normal bolalım. Jilluk. Ýörediler. Krasavçiki QP. Rotasiýa gidip başlady. Rotasiýa, rotasiýa, rotasiýa. Pride. Oy, hard kill. Buran partisi. Zady gör zady. Muslim Warriors mı? Arada galýarlar häzir patsany. Muslim var. RS'lar girdi. Ha, Ay, aldylar. atlaryny atlaryny okaýyn. Boldy brat, boldy, boldy. Atlaryny okaýyn. 144 görýäs. Ee, zaýdyp bolan ýok diýe. Muslim Warriors'dan maloý görüp barýaňyz hanymlar we jenaplar. Arada gezip gör. Tak, bärde kimler bar? Nip Marena. Nip Marena, Nip Marena. Dogry, o zady ýadymdan çykarmaly däl. Assa Eagle bar karşysynda. Assa Eagle boldy. Assalar bak, karoçi. Tak, Nipkes geldi. Marena, Atets, Nipler jemlenişdiler. Bular Nipler 4 kişi däldi 3. Yok 3 3 girdi. Yani bir gyzam bar ta Mare, e, Marenam şu. Oh. Oo, Bizde. wo, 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 wo. Nipkes, Nipkes arada kaldın bratan. Yardık krasavçik. Yıktı. Sonra yine Dabitladı. Dabitlandı mı? Dabitlandı. Slişkom açığa çıktın bratan. Komandasyny İkisi galdy. slişkom poddeşka etdiler. Krasavçiki. Çukur insane. Aňar çykma onunkuna onda. Aňar çyksaň Hany meni bir komandasy bomba. bar da. Vay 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 vay. Sypdyň. Krasavçik. Indi biraz garaş. Biraz garaş, biraz garaş. Çep tarapda Nipler, sağ tarapda Unika, ortada Assalar. Göreli patsany. Oy! Üç komanda da gowy komanda. Sovetçik. 3 sen Tık Prag kaç. oynap ýören. Aldyň. Aldyň. Sovetçik. Krasavçik. Plus minus 1. Otec. Otec, otec, otec. Iz oýnamaly bratan. Ee, maşyn tüsseledimi? Ýok, tüsselän ýok. 2 sany maşynyň bar. Transportam bar. Ýöre ize. Ee, insane. Dört top. Çykma üstüňe 4 top geldi. Hastalardan bu kim? Pizdez gaçday bu insane. Insane. Of. Konuşmaz. Çep tarap. Çep tarap fight'ta. GS bilen QP. Göredi verdiler. Depesine hard kill gelýär. QP. Depe geldi ve aşakta galdy. GS komandasy aşakta galdy. QP hard kill görýäňiz häzir hanymlar jenaplar. Zajim, Ay, birini zajim, bombalady. zajim, zajim. Bir sprey atyber şu dym bar yok atyber sprey dostun aldyr oty tamam. Hanymlar jenaplar şunu ya sprey ey sprey hem boldy. Dym gören wagtyňyzda zajima tutuberiňler. Bam bam bam. No bilet degsedem soň konfik bolýaňyzda. Şonuň üçin atma. Doğru mu Sakura? Oo. Oba! GS'ler. Onu berdi ne o? Onu başka komanda aldı. Arkası geldi bastı. Medic. QP komandasının Medic. Dostunu aldırma geldi. Venom. Pride geldi. Ataş geldi. Gidayda komandasından. Ular rotatsiyada. Ve soňky bir yarım minut zona kiçelip barýar. Zona göt ýaly bolup berdi. Hoppa! Ýene bir nak aldy hard kill. Çep tarapda Furkat Nipkes. Nipkes ýardylar. Ýar oldu. Oo, GS komandasy bismillah bismillah bilen ýöredi. Görayda komandasy ýöretdi. Teşka. Asladam olaryň depesinden gelýär. Aslan aşağında komanda var habar yok. Unik. Unique diýip okalyamka. Unknown. Unknown. Unknown da ha? Unknown. Unknown, unknown, unknown. Patsany, indiki oýunda karoçi komanda başyna 18 komanda oýnar, komanda başyna 10 dollardan töleniler. Näçe dollar? 180 dollar dogry birinji ýere. Saýda pul diýip ýazýaňyzlar hemme baýraklar çykýandyr. Pul we turnir. Hemme informasiýalar çykýandyr. Tak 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 tak. Ana, Nightbot dostuňyz ýazyp geçendir. Näme diýe pul diýip ýazan wagtyňyzda? MVP-şka 15 dollar. Lajkoski başym patsany. Lajkoski, lajkoski. Go go fightlar gidip dur. Zatlar göreli. RS komandasy näme edip ýör? RS komandasy vay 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 arkadan fight. Ay ay. Bayraklar. Näme diýe? Birinji ýer 75 dollar, ikinji ýer 55 dollar, üçünji ýer 35 dollar. Ve bir MVP oýunça 15 dollar. Oba RS. Krasavçiki. İçim bijikläk diýeceğim yok oradan aşağı düşen nokta. Hop akkuratny. Ha o öz komandasy eken. Dolanar. İçin yaman eýsen. Sen gyzyň içiň bozulur. Ey. Sraz bir ýykylsyn, ölsün, gaýtsyn. Dropçik. Dropçik, dropçik, dropçik. Näme berdi? Içiň şu drop maňa hiç zat görkezen ýok. Faytoski. Faytoski. Görayda komandasy. Aşakda Muslim Warrior 9. komanda. Bir at ýerler, bir goý ýerler bular. RS komandasy bilen Görayda komandasy. Ýaňky Aslylar bilen Unknownlaryň arasynda galdylar. Oba, Aslylar geldi, Aslylar hop. Komanda QP'ler bilen girdi. Insane yıkıldı, Çukur 1 vs 4. Arkası var, arkası var, arkası var. Ay. Hop. Cover'a geç. Çukur, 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 çukur. Geç cover'a. Insane'da bitlediler. Hana bir bomba. Bomba da geldi. Krasavçik. Arkan, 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 arkan. Uron berdi. Atsan krasavçik. Maşyny bombaladylar. Tak. QP komandasyna 1 vs 4 atyp bilermikä? Çukur. Assa komandasyny görýäňiz çep tarapda. Hany Çukur? Arkasy gelmese, zat edip biler. Aldyň. Geç kavra, geç kavra. Malaçina, malaçina. Oy, ay, ay. GS Gorayda komandasy hem bagtayda. Can bas çukur. Can bas, can bas, can bas. Aşakda fight gidip ýaty. Bir kişi ve ýörediler. Unknown komandasyny basdylar, po-moýmu. Rotasiýa gidip ýaty. Muslim Warriors. Aldy bu bratanam hemme zatlary. Yzyny göreli fighty. RS. RS komandasy göreli. Ve çukura basdylar. Okey. Bir düşük kaldy. Çepe oynayacak mı, sağa oynayacak mı bilen yoklar. Sağ tarafında RS'ler var, çep tarafında çukur var. Ve geldi. Navichok yıkıldı. Çukur aldılar. Hard kill. Aldyň bratan. Wah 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 wah. Poddežka, poddežka, poddežka. A kafa atamyzda ýoluň kyragynda duran ekenler bile. One minute patsany, one minute. Hard kill, hard kill, hard kill. Oh. Ýa gel dopman bir saatdan beri gel dopman. Ýa maşyny ýok. A kan ýanky maşyn törtde üçde maşyn bar diýýär şurada. Göräýdä. Hä, obşatda gyýyp ýatyrlar. Ataş, Ataş bir özi galdy. Aha. Nak, RS'den bir Hard kill sağ tarapynda. çekti. Wah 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 RS'ler. RS'ler Ya al al al. ýöredi ýöredi ýöredi. Zona zona öldürdi. Zonadan gitdi. He, onu Wah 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 wah. Yok. Aa ATS'm yöretti. Yıkıldı. Elit kaldı mı? Vay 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 vay. Elit Maro, Elit Maro. Dostun nerede? Yolki palki. Arslan bar mı dostu alan? Aa. Bular zonada kaldı. Kaldırıp yetişmiyor. Hemme kim zonada aldı. Arslançik. Maşin yandı. Krasavчики, пацаны, hemme hemme oynanlar krasavчик, молодцы. Bizde oýunlar bolup ýatyr. Rezeler 4, Unknownlar 3. Kim ýeňende häzir Muslim kellesini Warriors işledip 3. normal ýerde durup Kafaları RS. RS'ler az arada galýarlar gara. RS'ler arada galýarlar. Uy, maşyn uçup gidişini görseň. Unknown. Ay. Unknown komandasy ýatyr. Novichok. Ýatyr. Novichok, Novichok. Ýaman erbet bombalar gelip ýatyr. Oba. Офигенно. Офигенно. Pully türkmençe ýazyň chat. Çengo Ay. ýeri oldu. Ay, bulan hemmesi Novichok. ýeri oldu. Novichok, Novichok. Sovetçik cepden oynady. Aldyň Sovetçik. Vah, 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 vah. Geldi. Geçdiň bratan, iň normal şu zat. Taklyga eken bir oýnaýar. Of, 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 of. Türkiler. Türkiler. Ýatsa çıkatır. Ay, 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 ay. Selede. Yüklerem ýöredi. RS, Biri RS, wa- RS. Ha. Muslim Warriors. Muslim Warriors. Ay, ýokardaky bratan Yumpişka bilen alyp ýatyr. Dabitlady. RS-lerden birini. Kerki bir özi galdy. Hiç hili informasiýa ýok Kerk hakynda. Çağacağım. Maloy. Öldün Maloy. Hop, Ay. hop, hop, hop. Krasavçik. Aha. Geç kavra, geç kavra. Ay Kerki. Kerki. Meniň isleýän oýunçylarymdan biri de şu söýen oýunçylarymdan. Aldy ikinji orujany. Tak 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 bitirdi. Krasavçik. Indi zona gitmez bratan. Öňden Novichok. Sağda RS komandasynyň iki kişi var. Çep tarapda Novichok, e, Muslim Warriors'tan ve ortada da Unique Kerki. Unique oldu ha. Unknown. Bak. Kim alar blin? Kim kim kim? RS'ler zonada däl. Zona geçmeli. Slişkom açyk ve Novichok normalny iň gowy pozisiýada Novichok bilen Kerki var. Novichok Kerkini görjek bolup ýatyr. Ve RS'ler ýokardan oýnadylar. Ýebaşym пацаны лайкосики. Halaýan bolsaňyzlar, goldaw bermek isleýän bolsaňyzlar. Novichok oýna. Ikisi bir tarapdadan gitse diýeň, biri nawçok Ha. alsa, birinem kerki alsa. Bratan, slişkom uzakda kerki. Slişkom uzakda. O taýlarda hiç kim ýok. Bu bularam şo taýa atyp ýatyr. Bombaň şo taýa düşýänini görüp. Ana, nawçok oýnady Morfi. Bolmady. Eretdimi? Ýok, ýok. Azra urana. Vay Yandı. yandı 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 yandı. Yanıyorsun Fuat abi. Poddeşka geldi. Kerki elek tarapta. Naviçe. Kerkini gördü. Ýok. Blin mende ne internet işleyen yok mu? Telefon çıktı oyundan. RŞC. Özüň ýaram ýeneziň wagty. Oy! İki go bomba. Naviçok. Öldün. Öldüm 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 Kerkin öldüm. merak öldüm. et. Kerkin. Haroş. Kerki çekti bir kile. Naviçok. Naviçok am çekti. Aldım onu. Ay Kerkin. Şokolad oyun. Şokolad, şokolad, şokolad. Birinci olan komanda Unknown komandası. Bularyň killleri Mesela mergadan birinci oldu 15 kill, e, 15 açko doğru mu? Ve killer hem näçe boldy? 10 11 26 açko bir oyunda aldy. Malatsy. Malatsy, malatsy, malatsy. İkinci olan komanda RS. Kerki şu wagt MVP, iň birinji MVP şu bolupdy dogrudan. MVP oýunçy. İki oyunda da. Tak, e, ikinci olan komanda RS komandasy bularyň hem 11 kill bar. Malatsy. Üçünji olan komanda Muslim Warriors. Bularyň näçe kill bar? 13 kill bar. Häzir meselem bu e, üçünji olan ýere näçe açko berilýär? Düzgünlerden göreli. Üçünji ýere 10 açko berilýär, dogry mı? 10 açko bularyň hem 13 kilo, 23 açko. Bir-birine slişkom ýakyn bular o. Malatsy. Dördünji olan komanda QP Ayda. komandasy. Beşinji olan komanda Elite 6 Nip. Şu zatlar ben özüm e, şowda hasaplamak üçin normal da. Men edip çıktım. Screenshot ettin. Okey, Selviş. Yattın. Evet. Belki. Yok. Tak, bayılma, Unique Kerki diye. Krasavчик. Niyeti bozuk diye Kerki'nin. Tak, Maloy olsa iň normal patsan krasavчик diye. Üçüncü bitirici Kerki. İki yerde birinci alıptır. Malades. Malades, bratan, malades. Şotam, TPR. Ee, Ay sraz başlaya girsinler bu Bootcamp. Indi e, bootcamp diýene indi eýleki Sinhawk. Sanokda göreleni ýylanlar, zäherli süýrenjiler barmy? Tıs. Tıs. Tak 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 tak. Selbeş eýlekler taýyn mı? Taýyn. Iş, iş. Niyet myhmanym geldi menä parollary berip soň Hoş. çykmady. Hoş, hoş. Tak tak tak. Bir minut menem oýna girip çykaýyn. Girip çyk. Dogrymy? Ne oldu? İki zapas komanda gerek dä saňa dogrymy? İki zapas komanda gerek. Owa. Tak. Üçüncü oyun Sanok. Sanok, Sanok. Sanhok, Sanhok, Sanhok. Paylaşıldı ki e, Selviş paylaşıldı. 22.35'te başlar hanımlar ve cenaplar. 22.35. Okey. Çatol. Brat loot slabı diye. E, çukur. Loot slab bolup biler brat owa. Sebäbi 3x edilen yok. Loot 3x edilen yok. Näme üçin? Bu Trainer Roach'ın oyunu bolan üçin. Näme diýär? Dünýä türkmenleriniň arasynda praki turnir, trenirovka diýär. Training, training, training. Sakura, Sakura. Açylýar, açylýar. Açylyp dur aş wagt. Короче, на всякий случай liçkalaryna da ugradyp goýdum. Liçka. Sag bol girýän ýere. A to maňa hemme ýerden ýazýarlar. Liçkadan, obşdan, nirde çat tapsada. Gün, günüň oýan ýoklar da. Aý men kanaly zagluşit etdim-ä, beýtsemem meni indi atmetka edip başladylar. Öwrenipdirler diýýäň. Hawa. Patsany, jemleniň. Sanhuk, Sanhuk, Sanhuk. Laýkoskiý başym. Dostlaryňyz bilen paýlaşýaňyz. Gowy oýunlar gidip dur-eý. Biz pahyra bir ýazmadylar şeýdip hemme ýerde. Saňamy? Saňa, saňa da gyzlar zat etmeli däl ha, boş goýmaly däl seni. Çadyňy bozup bozup ha. Bir vs 2 atdyk onda da ýazmadylar. O videoda çykmady ha. Maksat o videoda çykmady ha, şondandyr o. O videoňa çıkan bolsa seni Ersin sraz komandasyna alaýmaly da. Şony diýjek boldum Hmm. lan men. Ýöne yzyny goýmaly däl da. Ýa esas spreýler goýulmasa boldy-la galan ýeri bolýar. Vay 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 vay. Menem geldim. Hoş geldin. Sapalar et. Tepeli baba. Hoş geldin. Sapalar getirdin. King var slotyny bilýändir a? Haýsy slot boş? 20. 20 bilen 17 po-moýum dogrymy? 17-ä geçdiler, 20-ä geçsin. VIP-ler geçdi 17-ä. Ha, 17-ä geçdiler mi? Hawa, el aýtlaň ýerinde du aýdarsyň. 20-ä geçip dursunlar. Üýtgeşik adamlar gelip başlady diýä. Kinglar kim? Zapas. Zapaska. King zapas. Okey. Olar 3-e geçip ýatylar ha. Habar ýokmy olaryň näçe durmagy? Şoňa aýtdym. VIP-laram 2 koma 2 2 birine durdular. Ýalňyş. Ýok, birazdyr. Serdar şol 10 17 dollarlyk bilen 20 boş. 17 bilen Hawa, 20. Hawa. 20 VIP-lar geçipdi şu wagt. 17-ä 17-ä geçersin. geçdi. Şo 17-ä berýärdi. Aýt owa. Şo şo ýazmyş. Şo şo. Boldy daway. Ha, şo onda Şo şo rişili. Patsany, bu zatlary karoçi aýdyp geçeris. Menem öz storimde aýdyp geçerin, Garadam aýdyp geçer Tüm Stars'yň admini karoçi. Pully nädip etmeli, şu bir ssylka berler size, şo taýa zyňarsyňyzlar pullary. Ve eliňize bu UC-şka isleýän bolsaňyz UC-şka, ele pul isleýän bolsaňyzlar pul özleri geçirerler. Komandasyzlar burdamy diýe. Tak, men bir gideýin geleýin häzir geldim, okey? Siz bir halledip duruň. Bekleyeceğim meni. 5 minutdan başlaýandyr. Soňky 5 minut jemleniň. Ýedinji komanda Köpeler ýene biriniň ýerine geçip durdular. Kapalyň ýeri 5 dämi? 8-de ýör indi. Sekiziňki unknown space bolmaly. Kapalaram Olaň ýerine geçip dur-da, bäşde. Unknownlar girip dur paka garaşyp indi bu ýerini boşatsalar geçjek bu. Birde durlar. Al. Hmm. Beşinji komanda. Ýedinji komanda kim? Nipler değil mi? Hmm. Ýa zipler 20-de dur. 17-de de beýle Hä, kingler durmaly. 7-nji nip, a Vip nip, däl, nip nip, nip. ýaňky. Hawa. Ay bir şey Hmm. geldiler, Da da nipler. nip. Unknownlaryň biri bu online boss aýdaý şo bäşe geçip dursunlar o kapalary indi gozadyp bolmaýar daý. Ne oldu? Şu kapalar bir öwrense öz slotyny geçmäni. Bunlar mı? Şona Ýene başga biriniň slotynda durlar. Unknownlar ýerini tapanok. Ey. Liloş mu unknownlardan? Kim hawa şo online oturandyr hökman kompýuterde oturýar olam. Sada aýdyň bäşe geçip Hawa durubersinler. ýazdy. Biz bäşe geçeris diýdi. Şeýdäý diýeýin-de bolmasa beýleki komanda düşürenok. Kapylar biriniň ýerini alman halaýan eken ýöne. Marina gyz dälmi? Ne gara? Ýok. Ine. Men de hiç özüm gürleşdim oglan gürledi özä bilmedim. Şo wagty gürländir oglan. Soňky Ýok 2 minut, zatdy soňky 2 skowrodka minut. paýtda. Ha. Marina teamleşdik. Meň derdimden ölüp gitdi. Ýermak geldi de meni öldürüp gitdi. Nipler ikisi. Nip Marina. Marina, Marina, Marina. Taýýar. Geljeği bolsa. Bir iki sany kemi bar. Demek kim Komandalar taýyn? taýýar. Kingleri e, azlyk, redler, redler вообще bam oyunda. Birincilik Ey görüntü ne hawa. bunun? Bart ýaňam bar. Birinji oýnam bar. Tak, Bolimeni RS'leri gördüm hazır. Unknown'ları Oýunçy. gördüm. Aklımda alanlardan da aslılar var. Nipler yani birinci oyunda son aldı doğru mu? Nipler. Ya Hmm. unknown'lar tam o. Nip alda birinji orunda. Nipler ondan son Hä, klaslar gal var. soňa galdylar almady to işte. Duray iki iki oýnam Saweç e, Nip e, Unknown alda top adini. Birinci oyun bilen üçüncü oyun ha? İkinci oyun. Bu hazır Hawa, bootcamp mı? birinji oýun Hawa. bilen ikinji oýny Bootcamp'e Unknown aldy. bootcamp'e kim zyňar ka bile? Pulu oklasaňyz Hiç zyňyp kim. bile ha. Tak, Slotlar soňky doldumy Serdar? ha? Slotlar doldumy? Slotlardan Hawa, tak 10. komanda bir birden bir kemi bar. adam kim? 17 bir adam 14. kim? 14 bir adam kim? 19 bir adam kim? Wagt bolamasa Mhm. başla bermeli. Hazır gel. Zapaslar wagtynda baran bolsa, onda Geldi. oýunda hemmäňize de udaçi, men paka çykaýyn. Если что, Discordda jogap bererin belläp ýazsalar. Belläp ýazsalar. Selveni Discord'dan belläp, Sabaçka bilen belläp ýazýaňyz. Ve hemmäňize Näme udaç diýýär. işiňiz bolsa da şuny belläň. Näme işiňiz? Sakurany bellän. Bilemok, Ýok. Sakurany bellän, Sakurany bellän. Sakura bana aýtdy, sen Sakura meni bärde. bellemepsiň moderatorda diýere. Sraz üýtgetdi. Ýo belledim, kim aýtdy diýdi mi? Üýtgeden soň aýtdy ony. E, men sen ýalňyşyň aýtmaýyn, okey, o efirde. Ha, efirde maskara etme. Ýo. Selvi eýlek oýnan başlamanka bir gelersiň. Tamam, Hawa. gidersiň. Tamam. Soň çykarsyn da. Ýa bolýa bolýa. Soň soň gümüňi ýaýdy. Tabii şey. Ulan ulan iş işiň gutaransoň şey diýiber. Soň işiň gutaransoň şey. Öňünden ýaýmy? Buram öňünden ýaýyn, çykaýyn gezmäýin. Padrugaň am getir bir bir e, birlikde zat görüň oğlum. Efir görüň. O da. Hawa. Ýa, o gyzlar efir görýän oýda. La kukla Eý. Barbie oýnaýamy? Olaň ýany men культурная такая домашняя девочка, oýny zat bilemok, ничего. Alışveriş etden diýmek. Tanışdyrsana. Sem udaç Ýoldan patsany. olara. Sem udaçi. Yani başladı. Budka kim gitse şonu göreceğiz hazır. Paradise Budka. Gitme işim. Gittin bar. E, yürek yiyip gittiler. Eğer şotayını alıp çıksalar, soň diňe şotaya gittiler. Görde otur. Görde otur, Üç görde otur. komanda birden budka düşse diýen. Beş komanda gelse de ha. Vay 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 vay. Waý boldy emme düşüp boldy hä bar eken. Näme diýýä seret zapasdaky komanda nä komanda dälmi olaram barlap görüňä ýa tanyş üsti bilen Baş oýnalmalymy bärde hawa Sergeý. Başda registrasiýa edip ýetişmeli ekeni. Registrasiýa Açylan şo wagty. açylan wagty şo gün doldy registrasiýa zapaskalar bilen bile doldy. Gde-to üç-dört sagadyň içinde doldy. Bir günem däl. Budka aýdyşyň ýaly hiç kim giden ýok. Aýt, ýo biri barýa dälmi uçup. Ýok, aýryldy hemmesi. Oý blin, zady gör 14-e. Mana redler görjek häzir. Bratany bärde tanyş üsti bilen hiç adam bolan ýok. Tanyş üsti bilen hiç adam edilenok. Şonuň üçin akkurat gepleşibereli öz aramyzda. Üçünji gün registrasiýa başlaýandyr, 4 sagatlyk registrasiýa. Şo wagty gelýäňiz, registrasiýa etýäňiz. Boldy. Eger osnownoýlardan gelmedikler bar bolsa, zapaskadan aldyk. Ýitagam. Efir görüp oturanlar aýdyp e, geçerler. Ýipgäs. Başlady. Wagt bilenem düşündirendir nemäni registrasiýa açan bolýar i prag näçede bolýar. Fury Max chatda e, moderatordyr. Hemme zatlara jogap berip oturandyr YouTube'da. Men size okamadyk bolsamam Fury Max şu gara oturan hanymlar bir ýamplar. Блять, bu meniň telefon nafiga oýundan çykaryp goýberip dur a. Zaýbal. Bağlantyn kontrol et. Küfür yasak. Ban. Yasak, ban. Aha. Hop. Yip var fren. Bolmadı. Basan yukarıdan olama. VSS kası var elinde. Yo. Red Ateş one. kuvvet. Mücadeleye tekrar gir kanki. Hipotez. Pink sahada aýtdylar soň oýunçylar gowy. Ha. Na- Zapata Durs diye. Mekan, näçe komanda ýer bar, näme üçin alaňyzok diye. Näçe komanda ýer ýok. a? 18 Normal. komanda. Bilin, Köp zat daş. bilmeýärler gara, zada bilen ýoklar. Näçe komanda oýuna gelýär, näçe komanda zapasda du, o zatlary bilen ýoklar. Hanymlar we jenaplar, men Instama Klas gir. Insta'ki çarplar bilen ýazan wagtyňyzda story'mda aýdyp geçdim. E, Discord'da da 56 gezek aýdyp geçdim men. Klaslar fight'a girdi. Ee, niredeliğini bilem yok. 19. komandadan fight'ta. Oo, wow, wow, Ay wow, wow, 18. wow. Klaslar yürüdü mü? Maladoy. Boy. Vah, Ay, vah, vah, yürüttü. vah, vah. Ve bastı. Bastı, bastı, bastı. Wolverine mi bular? GS komandası yürüttü klası. Tak. Klas yürüttü. Hop. Picasso, Pablo Picasso. İze çıktı. Erhuyov dedi bulanok. Okey izlenim QP'ler geliyor. Ana, an, al sana fight. Oba, Lada. Rasim, can bas bratan. Tak. Teteşka, AFK. Boğulu öldü. İkincisi Özem. İkinci sen boğulu öldü. Hmm, iki- Türkmenistan iki şansım onda. gitti. Tamam Aa. Türkmenistan. Bizde canlandır patsanı. Tak. 19. komanda bilen 16. Dipper dipper komanda dipper kaldı. dipper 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 dipper. Красавчик Dipper. Vah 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 vah. Rasim iz oyna. Rasim iz oyna. Поддержка. Так спани. Komanda var. Так спани. Молодчина. Молодчина, молодчина. Ладно, bastılar. Ay, almadı. Ah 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 ah. Kafaları geldi. Pipişka. Tabii. Vah icin. Fight'tan çıkan vaktimiz geldi diyen drive. 3 komandan izi gider. Doğru mu? Pipişka. Kaç blokladın? 2 4 2 4. Can bas Ay. bratan. can. Çepin çepin çık. Bak Spanya, patsan krasavчик böküp çıkıp. Bunlar köpüşkalar eee zaten. Bas. Bassın Blokta. 4 adam olup iki, ikisinin üstüne. Yanlış bas. Tamam, attım. Hoppa. Picasso, Pablo Picasso soranı çekmedi bunun sen. Шлем yok. Нормально брок. Elek tarafı geldi. Elek tarafı geldi. İz oynadı. Красавчик. Красавчик. Murçiya iz oynadı. Bunlar bir zaydıp kaçmalı berden. O kaçar ya. Ana vertolyot var ekeni. İza çepara vertolyot da 295'te 290'da. Sağ taraftan zat var, gemi var. Yani şundan kaçsalar krasavчик. He ho. Uçuk gidelim bilelim. Yo bunu çıkarmayalar Bugs Öyle. Bunny'ni. Bugs Bunny Tamam. sıpıp bile de magic geliyor, geçiyor atıyor. Magic, magic, magic. Hard kill çykdy. Hana hana. Спасибо за подписочку. Пацаны, A, B, G, G, O, bu şu gruppalar edilýär. Bu diňe trenirovka. Trenirovkany 5 komanda, 5 topara zada bölüp edip oturmaga gerek ýok, düşündiňizmi? Normal oýnaýsaň Antonio bolýar. Красавчик. Şu oýnabam, ölübem öldürenlerem красавчик, молодцы. Молодцы, молодцы, молодцы. King Kura diye birinin yanı var ya. RS'lerden birinin yanı. 18 komanda aslında oy komanda. 7 komanda zapaslı komandadır. Ha, indiki indiki zada oyunlarda ne olar? Hop gitti. Näçe komanda registrasiýa e, 17 bilen 4 RS RS 2 öz galdy. Näçe komanda fight'a girmek isteyen bolsa, turnire girmek isteyen bolsa ve 10. komanda yıkıldı biri. Oy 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 ikisi yıkıldı ve Davidladılar. Onu Pulun çıkarttılar. Mi 6. Mi 6, Mi 6, Mi 6. Короче, пацаны. M16 yok ay. M16. Başta şey deyip, öz şey deyip yazdı hanım o. RS geldi. King Vega. Kingler birinci oyunu по-моему Girdi. Aa. Yok. Aman yöredi patsan. Aa, maňa arkasy geldi. Patsan не фартанула. Indiki oyun patsanlar. Näme bolýar? Registrasiýa girýäňiz, registrasiýa podpisasiýa etýäňiz YouTube kanalymyza. Donatyňyzy ugratdyňyz 10 dollar e, turnire gatnaşmak üçin 4 kişilik size bir slot berilýär, registrasiýa rosteryňyz bar, registrasiýa etdiňiz boldy. Siz taýyn. Adam sany köpeli berse, komanda sany 18-den geçip e, 36, 48, 50, 60, 70 adam e, komanda bolu berse, aýdyşyňyz ýaly A komanda 18 komanda 18 san topar olar. B komanda olar tam şolar ýa olar. Şey edip gider, düşündüňizmi? B gruppada. No, trenirovkany Bastı. Trenirovka. Var, bular red var. Başda girenler etdi trenirovkada. Boldy. Ve şu şu taýda hemmäňiz görüp otyňyz. Haýsy komandalar nähili oýnaýar, nämeler var. Olamıyor hadi. Olamıyor hadi. Neja, neja, neja. Öldüm bratan. Şaja Panuli. go oýna. Tamam, go oýna. Vay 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 vay. Gidayda bir çatış gidayda yetişmedim. Ni fartanula, ni fartanula. Nerede? Oh. Bırak Sergey'in jogabyny beräý da gowja diýip. Hop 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 hop. Näme diýe Sergey? 25 yer var diye option slotda diýen hem üçin 18-sini alýaňyz diýe 7-sini boş goýup diýe. Tagam Yedisini pink boş goýup. goýup durup. Pink'ten brat, Pink'ten Sergey Ivanov, e, sen Prakler gatnaşmadın по-моему ve Prakler nähili geçirlerini bilen yoktur. Başka turnirler zatlary gör, hiç için 25 komanda alınmıyor bratan. Bu normal oyun değil bu Praki, bu yarış turnir düşündün mü? Bizem köp. 18 hem köp, 15 bolmaly komanda. No, oýnajak oýnamak isteyen komandalar köp bolan üçin, şonuň üçin düşündir oturýarys brat. Gaýtalap gaýtalap şo bir zady çeýnäp oturma da. Siziň hem oýnamagyňyzy isleýän. No, näme Şu gün maňa 6-da ýazýan bar, men registrasiýa etjek diýip. Men haçanky aýdyp geçenim o registrasiýa gutardy, o bu şu zat diýip. Habaryňyz bolman biler dogry. No, näme etýäňiz Instagramda 22 komanda podpisat bilen etýäňiz. 12. komanda. Где это? 20 bilen 12. VIP'ler. Tak, Tabii. tak, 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 tak. 20. Хорош, biri kaldı. Tak, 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 tak. Oy, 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 oy. Oynady VIP'ler. Biri kaldı. Biri kaldı, biri kaldı. Kerim Serdar diye gördünüz mü? Kısa. Benim komandam değildir bu yöne. VIP'ler bayağı eken evla ilk suite'deyiz. Ben. Ee, Ha, KS'ler то есть. Пацаны, лайкоски башим. Dislike koysan görmüyor ya. Şunun için can edip dislike koyup oturma. YouTube ayırdı, YouTube'a yazdım. Dislike koyun, okey mi? Red çatışıp Dislike gazi koydum. Aytdım, bizim Türkmen milletinde kardeşlik var dedim. Nirde bular? Gowy spreýler edip durýar Dördünji komanda butlara. 7 bilen. 4 bilen 7. FPS bilen ISO Stresa komandasyny. Stresa fightda do. Ay. Özüň türkmenlerde poddeşka etýän ba diýdim. No az diýdim. Göripleri gaty kän diýdim. Aýyr meniň dislaýklarymy görkezme diýdim. Boldam diýdi. Hökman diýdim. Hökman diýdi, diňe laýk görkezendir. Praýklerde gatnaşsaň da sesini eşitseň de komandalaryň sögüşi ur. Oýnaýanlar. Tamam, bany ýaýmasam. Näme diýe? Ýok, baý ona alarsyňyz siz sebäbi oň götüne pul bar häz hiç kimiň götüne siziň näçe komanda zapasda barsa poker oýnasa ol Burada diýipsiň bratan. Aý bir zat diýer ýaly ýok bulara. Ýaňy men aýtdym ha. Baý Ýok, öýtýän bular diýip. baý. Ýok baý ona alarsyňyz siz sebäbi oň pul bar häzir hiç kim gyzyklandyranok siz näçe komanda zapasda bar. Hop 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 hop. Sergeýişka. Öňünden zaýtmaly eken bratan. Maňa hiç kim pul bermedi. Men hiç kim kim görmedim. Wah Oň wah ýaly wah. bilmän bilmän gürleýäňiz eý. Brat efir krasavçik PUBG Aha. görüp otyr bilýäňmi de. Kim o krasavçik PUBG kim brat? Assalar bilen M16, ey, M16 Oba. diýip başladım. Mi 6. Bular bulara pizdezik bular. Bak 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 bak. Biz biri. Baytyn ýene ýek özi galdy. Ana. Çukur ýykdy. Emulator bolunok mu? Boýlan bolsa biz geljek turnirde testler diye yok emulator bolýar brat. Rusik telefondan geçen sen. Ay yaptı. Johnny. Bunları görelim, asılları görelim. Assa Johnny'şka. As Fight'ta ýör ha. yaptılar. Mi 6'lar yaptılar. Arkasından Elite geldi. Elite diýsene, Bulara- Elite diýmen. Elite mi? Elite mi? Elite. Angliski mi yok mu? Elite diye. Arslan Krisa geldi. Elite yok öyle değil mi? Arslan Krisa geldi. Oo, Maro. Arslan yıkılmaz. Kavlu oledi. Ay, krasavçik, krasavçik. Elite'in yüzünden Real geldi. Oy, Ay oy. Olam Elite yıkıldı. Gaming'in spray go. Elite diýse Koray. Ay Elite şo. Uf. M16 diýdiň aýaň seni. К сожалению, нету diye. Bir komanda 10 dollar mı ya da her bir adama mı? bir komanda 10 dollar. Adam başına 2,5 dollar da. QP. QP, QP, QP. Zonanın daşı bular. Şurada QP normal otursa var. Oo. Oy. İki nak mı? Awa. İki nak. Indi huyovda. Ýagdaýlar. Ýagdaý bugdaý şu an. Yok aldyr yetişe bular barjakda. Eýleki tarapam bary. Oo. Reallar girdi bir-birine. Bayramçık. Meyka. Elitlere. Arslan. Türkiye'ler arkasından atıp bile dakika. Oy geç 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 geç. Roş mu Josh mu? Elite Gaming. Tabii de oynadı. Aldı killini. Okey. Perdeden Bir e, nak, aldı. ikisi nak var. Oy. Elite Gaming. İşe çıkma. Elite Gaming. Kill çekip yatıyor. İşe Ay İşler işe açık. çıkmayayım İşler açık. İşler açık. Sağ geldi. Ay, Aldın, bravo. aldın, aldın, aldın. Kill çek. Garaja aldı pamoyun bir özü. Beraber kaldılar. QP'ler var anarda. Молодцы. İşte. Молодцы, молодцы, молодцы. Elite Gaming Go oynayan eken. Gatnaşmak üçin näme zatlar etmeli? Pullar ýoklar, gatnaşyp bilen okmy diye. Patsanayım bärde e, bizim maksadımız sizden pul alyp onu bunu etmek däl. E, 10 komanda gatnaşy, e, 10 dollardan 18 komanda gatnaşy hasaplap bilersiňiz. 180 dollar dogry däl mi? Birinji olan komanda 70 mi 75 dollar pul dükkan ýeňiş şutaýda. Yes. Pul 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 pul. Şutaýda kime näçe beriljegi ýazylýandyr. 75 55 30 şu törekleri bolmaly. Ve iň köp kill alan adam 15 dollar. Ve şu taýda 180 dollar polny size gitýändir. Geleni size gitýär düşündüňizmi? Bize gelen zat yok. Siz komanda başyna 20 dollardan goşulyşjak diýseňizem, şonuň hemmesi size gitýär, patsany. Näçe köp goýsaňyz, şonça köp size yzyna gider. Gördüňiz? 75, 55, 35, 15. Nip Marina bir öz galdy. 1 vs 4 atsak. Aýdyp bolmady mı? Aýdyp bolmady mı? Bu garaşa. RS, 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 RS. Spreyçik normalny. Zajim. Real Garaja bilen Elite Gaming. Bir birine boğmazdan aşağı atıyordu. Garaja ile Elite Gaming. Oo. Vay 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 vay. Bir ozun da bir buzun. Ha geldi Raş ana. Birader. Çepin çepin çepin. Roş. Roş diye bu komanda tutýar mı ya senin? Jana. Yok. Jana saltanlar Bastı. Komanda tutýar. Bastı. Bastı. Vay. 4 istem şu aldı bir tane yakışılarım. Light Gaming'den. Reallar. Elite Gaming. Biraz daha. Tak tak tak. Bularyň hazır iň ortada cuk diye oturan RS'ler var doğru mu? Хорош. Oynayarlar. Şular ikisinin oyununu görsen görürdük hazır. Bir Mesela. Onlar mı? Hmm. Ekberde RS'ler bilen Sana fayda doğru girseler. gideli, sana doğru gideli. Ee, VIP'lerde 1 kill var, Bugs Bunny. E, Wolverine'lerde 3 kill var, Class'lar 0, King'ler 0, GS'lerde 4 kill var, Mi 6'lerde 4 kill var, Red'lerde 4 kill, Real'lerde 3 kill. Muslim Warriors 0 kill, Nip'lerde 0 kill, Asalar'da 4 kill, Teteshkalar 0 kill, KS 4 kill. Ee, Gurayda, ya Gidayda mı? Gidayda 1 kill, Gideydi. QP Ya 4 kill, oraydı. Unknown'lar 1 kill, RS'ler 9 kill. Vay, Elite Gaming 7 kill. Ya 8 kilo var mı Elite Gaming? Ya 7 kilo var. Patsany, patsany, patsany. Hemme fight style olacak bunun. Puan hasaplayamış şu vakt diye. Patsany. E, şu vakt puan ertir Karaş hasaplanýar. diyor, Ertir hasaplanýar we haýsy komanda nähili ol bul şul siz görmegiňiz üçin prosta düşündüňiz mi? Bu trenirovka diye videonun adyny bir görüň, efiriň adyny. Elite Gaming sen slişkim uzakta bratan. Bu zona diňe kit bas geçäýmeseň TikTok Mason'u göreydi. Tuttum Mason. Tutmaýsa bir özüme. Zonanın prem üstünde de näme çizigin. İlk özü. 13. komanda. Ha, turda. Turda. Canlandı mı? Karttan çünkü Canlandı. Ve RS'lerin arkasından Oho. iyilikler geliyor. Elite Gaming öldü mü? Energem yok Yok, patsanda evet. по-моему. Фишкалар karışıptı. Пацаны, лайкоски ебашим, давайте. Лайк, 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 лайк. Общий şodu bilip bolmaz mı diye. Az raydik geçtim patsany. Siz benim aydınlarımı 3 minuttan son görüyorsunuz. Yine men sizin yazanlarınızı sразу görüyorum. Aktivlik slişkom gowy. Bundan hem gowy olsun dostluğunuz bilen paylaşın. Bileyim stream sniper olsa erbet diye. Hanımlar cenaplar şoň üçin bir fight например bir ýerde bolýar ha. Şo taýny görkezen ondan soň sliş sraz başga ýere geçirýän. 3 minut zadержка bardyr. Sraz başga fight'a geçirýän meselem gara. Olan gel oturany gördü gördü. Hoppa! Vay красавчик Ноуник. Красавчик Ноуник. Лилош. Hop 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 hop. Liloş. Çektim Liloş. Alındı. Morphy. Morphy Morphy. Arkası geldi. RS Şarja. Bir özüm bu RS'in. Yok iki. Arkası mı geldi onun? Yat indi bratan. He bu caydaklar bu. Çektin kili. Çektin ki çekti mi kili? Zoomer'i çekti. Yok. Çekti çekti Ben çekti. Ha, Venom o. QP arkadan aldı. Morphy. Morphy'nin markası var. Roger. Onuň Ay hem kilini arkasy bar. ogurladylar Of of köpe. of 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 of. of. Sovetçiň kilini ogurladylar. Kasalar bar. Hemme kim arada. Gidäýdem göräýdem bu. Gidäýde po-moýma. Ay Gidäýden ýer pizde göräýde gowy. bolmaly. Lişkim o TikToker geldi. Meyso. Meyso bratan Hadi. atmaly dältiň zona girmelitiň. Başlady indi. Indi karta näme era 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 era. Ay. Allah iki taraf, üç taraf bomba. Chat, e, Fury Max diýen patsan chatda siziň ýazan zatlaryň soraglaryňyza şo wagtdan moment jogap berýändir. Bolman wagtynda maňa gelip soraýar, men siz men aýdan zatlarymy 3 minutdan soň görýändirsiňiz. Häzir aýdyş ýaly chatda görmäksiň, ýazyp geçiş ýaly. Şonuň üçin biraz sabr ediň, biraz. Köp däl, azajyk. Morphy, bas bratan, elin kemik girip. Abo. Bu suwuň daş töwereginde. Bir, bir Venom gel. QP. Liloş. Aldyň. Oy. Sovetçik хорош. Sovetçik iki Молодцы, kilini ogurlatdy молодцы, şöyle молодцы. şutaýdy. Sovetçik kilo ogurlatdy. Hmm. Patsanyň İki ýeri kilini gowy. ogurlatdy. Gitjek ýeri bar munuň. Geljegi bar patsanyň RS-iň. No izin gelse bratan külüň çykýar häzir. Basdylar. Bilýärler RS-iň. Basdylar, basdylar, Arkasam basdylar. geldi. Hop, gidäýdiler. Hemme full denetörler mi bular? Oň ýaly değil mi häzir ýene? Full Ýene- kilepdir diýerler. Ha şu ýaňy şey diýeniňe şey diýdilermi sana? Owa men aýtdym, "Ey, bular baý öýtýän" diýdim. Hemmesinde iki suit bar diýdim. He. Şondan soň aýdyp ýöre. Vay. Baý bolar da zat full kilep giren bolsa diýip. Şoň ýalylar Hop aldy. hop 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 hop. Aňardakyny ýöretdiler. Zona gysdylar. Zona gysdy. Unknownlar, unknownlar aradan aldyňyz. Geç yerine. Geç yerine buradan. Otay köp boklu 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 boklu. Durdum durdum durdum. Не надо было, блять, не надо было. Durdum. Aa, kalam. Çepem sagam. Ay bratan sen özüň zona gir. Onu, onu kaldırma üçün Elite oynama. Gaming. Munyan, munyanlarda kal, kal, e, kaldırma üçün oynama o. Oy, bombanın gelişini gördün mü? Gelesinin üstüne düştü ve Ay, yöredi. хорош. Özünü dımlamalıdı. Özünü dımlamalıdı. Keserşka. Unknownların yeri pizdes go Kasım. Kasım. Yerin gaty erbet. Ve geçmeli seni hali. Ataş. Ya, Yakup. Köp garaşyklar zona Tamam. arasında. Zona oynamaly. Soňky üçünji, Elit. ikinji zatda. Elite Gaming gelýär. Krasavçik patsany. Elite Gaming. Elite Gaming zonanyň Çoň daşymy? ýerden ýaşady. Yo, bilmedim. Bratan şu Gördüm. fightlap duran wagtlar, e, açyk, öňi açyk munuň. Al gaming, al. Sovetçik Al bardan. bratan, al. Al bratan, garaşma şu wagt. Açığa çıkmasına araş. Al, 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 al. Ay, Tabii, bilmedim. tabii, tabii, tabii. Krasava. Yılanlar. Tüyrencileriň arasynda iň erbetleri diýär. Krasavçiki. Sani krasavçiki Liloş. Ay harbi. Da bitladı. Yapon komanda yapıldı. Oynayın da. Elite Gaming ve Unknown komandası. Elitlerden biri var, Unknown'lardan ikisi var. Liloş bilen Zeus. Berde Elite Gaming. 1 vs 2. Bolar mı patsani? Şu tayda nädip intizar edecek Stream Sniper. İkisi birden oynatır. Ay can neydi? Krasavçik. Ana. Vah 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 vah. Красавчики, красавчики, Üçüncü красавчики. Молодцы. Молодцы, молодцы. Meniň kameram duran eken o taýda gara. Üçüncü komandanyň görkezme eken. Men häzir ýalňyşlykla biraz açyk gördüm, indi göründü. Birinji olan komanda Unknown komandasy. Bularyň killleri 14. İkinci olan komanda Elite. Bularyň killleri 8. Üçüncü olan komanda GD. Gidäýde ili göräýde. Gidäýde po-moýmu. Bularyň Evet. killleri 2. Ya göräýde. Göräýde mi? Göräýde. Tak, dördüncü, beşinci, altıncı komandaları görýändirsiň. 8 kill. RŞC. Atsan krasavçik. QP'ler 7. bolupdyrlar. Real, Nipatets, Assa, Mi 6. Vip, Red, King, Muslim Warriors, Wolverine GS Class. Klaslar nivorimo ýörediler. Bam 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 bam. Patsany 200 like geçsek, eee lobişka oynamak isteyen bolsaňyzlar açyp bereýin. Net problem. Niýeti bozuk diýe. Kim bu? Şaja. MVP. Şaja. Liloş. En iyi ýoldaş diýe we Liloş bitiriji diýe. Liloş, Liloş, Liloş. Üçünji win mi? Unknownlar üçünji win am aldylar mı? Aa, üç win bu. Ha, dur screen bereyim. Screenshot etdiň mi sen screenshot? Ne etmediň mi screenshot? Tak, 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 tak. Selvini çağırmalı. Selvini çağıraly. Dogurlap düzüp berip gitsin. Tarararararara. Selvi. Selvi. Erangel. Patsany. Erangel, Erangel. Owa, 3 winem Şri Lanka. 3 wheel. Vay, vay, vay. Vay anasyny. Tak, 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 tak. Hadi paş. Hadi paş. Hadi pasta vereyim. Minutочку, minutочку, minutочку. Dördünji oýun era. Tak. 23. Zat Titan Klaus ýazypdyr Titan. Adam saýyn nähili diýýär, bolmasa soňky oýna bizem gireli diýýär. Titan Klaus, ne bratan. Eýýäm doldy, boldy. Titan Klaus. Не надо, братан, пока gir oturma. Dogry dämi? Hawa, ýazdym özüne. Tak, dördünji oýnumyz Eradyr. 23 20-de başlar patsany. Dogry dämi? 15 minut bolýar munda. 10 minutdan başlamaly, dogrymy? 23 20 däl. 23 15-de başlar. ID diýip aýdaýynmy? Peki. Tak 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 tak. Berildi. Dördünji oýnumyzam. Erangel. Dördünji oýnumyz Erangel, Erangel, Werangel. Spasiba hanymlar we jenaplar. Spasiba, spasiba, spasiba. Brat, gowy alyp barýaň diýipdirler. Öňä şeýle o aram ýarym bir öňä. Oý. Gel-ä Sakura ty gije. Dur indi girýän. M16 diýip. Elite meňki ýaly. Denok uspokоились вроде. Düşündirdim отдельно, если что. Näme boldy? Ýo, aýtýan-a Sakura aýtyp ýazypdyr, теперь нормально вроде. Düşündiler. Sen näme ýatdyňmy sen? Men näme diýip ýazypdyryn? Ýok, ataşla men. Deweçkalaň ýanyna ataşla ýazypdyrlar-laý maňa şoň üçin. Kstati efirede seň sesiň bar ýa aýtýan Serdar ýalňyşmasam. Seniň sesiň gelýä? Diňe seňki. Bä. Ýesli şto. Siziňkäm geläýmeli hökman suratda. Ýok, Gepläli. men ýaňy başda göremde Dur, wrode gelip dur ýokdy. hemen ses. Gelip dur. Selbi ýaryp Başda ýaryp başda okul. açmadym. Ýaryp Başda ýaryp başda okul. başda net net. Goýaýda. O başda barmady Men diýdi. aýtdym. Goýaýda özüm aýtdym ha. Şu maskara etjek bolup ýaňda. Goýaýda diýip E, özüm yo komanda. boýnuňda boýnuňda ýylan Gidäýdä agtarmaly. diýýän, göräýdä komanda. Göräýdä diýene men. Bu gidäýdä diýemedim ýalňyşdyrda. Ýene Gidäýdä göräýdä diýen. diýen, ýene gidäýdä diýen. Yzymyz näme edeli? Komanda men. Gyzyl, huýow, ýaşyl, bispantow, gök, normal diskoteka diýme arkaýyn. Waý amma. Ban, ban, ban. Küfür. Žwaçkany hiç haçan bir sany çeýnäp bilmen. Hökman suratda iki sany bolmaly dälmişik. Ýa doktor şeý diýdi. O KP komandasy öz ýerine geçdi. Hmm. Maňa näme diýdi diýdiler ýaňy sen men hem düşünmedim. Selwiş ýa ýokmy? Ýatyr o ýatyr. Dürtüp goýberin. Max işte. Max barmy sen? Hmm. Oýnuň geldi. Ba men Näme diýdiler, näme boldy men düşünmedim bir zat. Men Hiç kim hakda hiç zat çatdama bir diýmedi. zat diýdim. Ýok. Näme boldy? Ýok, hiç zat. Ýa Discordda çatda bir zat diýendirler belki. Bilemok men Discorda giremok, YouTube'da otyryn. Bizde YouTube başyňa iýip ýatyň a. Waý. Bir özüň a. Gelene Ýok, geçen başyma soň. iýip ýatyryn. Bir sekuntdan te şo bir soraglar berilýär. Häzirki oýuna girip bolanok bratany. Registrasiýa aýdyp geçeýin. Oýunlara her hepdäniň üçünji güni Türküň sagat agşam saat 6-dan 10-a çenli registrasiýasy başlaýandyr. Puluny nädip geçirmeli diýe men Instagram sahypamda çatda insta diýip ýazsaňyz çykarýandyr. Insta insta insta. Storimde paýlaşaryn nädip nirä geçirmeli we Tmstarsyň eýesi admini Gara odam paýlaşar. Jemi 18 komanda oýnar. 18 komandadan köp komanda gatnaşsa A topar, B topar, C topar şol şekilde gideris. We minimalny 4 kişi oýnamak isleýän bolsaňyz şeýdip naprimýer 7-nji slot, 8-nji slot 4 kişilik dogrum bir slot 10 dollardyr. Adam başyna 2,5 dollardan. Indiki oýnumyz jemi havuz karoçe türkçe aýdylan wagtynda 180 dollar bolýar we birinji ýere 75 bolmaly. Pul diýip ýazýaňyz şu taýda baýraklary görýändirsiňiz. Ikinji ýere 55 dollar, üçünji ýere 35 we iň köp kill alana 15 dollar. MVP bolana. Hmm. Zapasdaky o 17-nji King komandasynyň habary bardyr, пока hiç haýsysy gelmedi. Girmelisine. Kingler mi? Näme gep puly ba ýok däl turnir bärde oglanlara baýrak berilýär diýýär. Umytjan krasavçik. Oh. Patsany Türkmenistan o bu şu özüňize göwnüňiz ýetýäniňiz bar bolsa naprmer tapýaňyz 10 dollar köp zat däl 4 kişi. No birinji bolan ýagdaýyňyzda 75 dollar alyp gitýäňiz o. Minimalny пока. Öz prosto tak oýun oýnaýaňyz, normalny oýun görkezseňiz boldy ýetdik. Hmm. Aldyňyz hasap. King komandasynyň şu habary ýok öýtýän. Haýsysy Kimiň? glans bolsa. King. Kingler King, geldi King, zapasdan King. ýaňy. Tak, tak, tak. Slotlary göreli. Kinglerden kim bar? Vip Groot. ID'si bar. King, King, King. Login parol aýdaý brat. Yeah. Bolanok bratan. Vip Groot, Vip Groot. Soňky oýun gerekçi. Last oýun ha 5 minut galdy. Kingler gelenok köp bu oýunda. Sen git Hmm. yerine. Evet. Indiki unknown. Anam bar ýene bu dördünji wininem alsa men liçno özüm baryp pozdravit etjek. Sen krasavçik hem. Hmm. Gowy oýnatdylar. Diňe Kingler gelmedi Ýaňky dogrymy? hawa hawa. Galanlaram Unknownlar doldursa boldy. Unknownlaram eee, azlyk diýdim gelip başlady. Muslim Warriors. Agram adam tutdy. Lajkoski Owadan patsany. ýeri hemmesi bir hili suratda zatda durýar gaty owadan görünýär. Hmm. Kapalara seret. Täm zadam bir daže. Asalaram. Asalaram. Hmm. Gaty Asalaryň owadan ady görünýär. üýtgeşik bir hili. Gor Eagle Junior. VIP'ler, VIP. Tak girdik uje diye. Kim? VIP'ler däl a, King'lar mı? BG diye biri. King. King, King. Bir şolar etmändir galan jemlendi. Zapasdan alnan. Başka kim bar zapasda? Slot, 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 slot. Seljukly bartdy. Ýaňydan bäri hemme sınav etýän. Süleyman. Akyş bilen Süleyman diýen otyr, bizar etdiler şolaň birini alaýmasa. Süleyman. Şolar. Ýatyr. Şolar. Süleyman aýt gelsin. Süleyman, Süleyman, Süleyman. Süleyman. 20. Süleyman girin. Gelen o ama parol diýer Bega. Vay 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 vay. Teteşki. Teteşki Cemle'nin bratany. Komandasy barlar girip gatnaşyp bilýäňiz. Seri A moder edayda hemişe aýtýan edeňokdy. Oý. Aleyküm selam patsany. Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş geldiňiz, sapalar getirdiňiz. Teteşki aýrylýar teteşkalar. Ki. İki adam olar değil mi? Lay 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 lay. Geldim 17. yere. 17 gelen ok. Serdar beni Tutuvaram bıçakladı. kemlik. Çetin yarın kanki. Teteşkalara mı gelen yok? İkisi var. Ayrım. İstanbul'da kar yağıyor. Vay anasını satayım. Ne alaka ya? Kar yağıyor. Biz tarafta eren o. Hakan ya. 4-5 aydan beri. Girülýär olar ha ID pass. ID Pass'te Wow. yeri var. Gör rol berilen mi? Rol berilen bolsa şo- Süleyman'da var. Berlen, berlen. Atmetka da görsün diýip. Süleyman. Süleyman, Süleyman. Teteşkalar kim var? Kapitana gelen yok değil mi Teteşkalar? İkisi de. Teteşka gelen yok. 13. komanda. Gelin gelin gelin. TTŞka, Meyso, näme boldy bulara? Soňky 4 minut. Bir hili mutny görünýän diýe zady düz e, düzet bratan. Kaçestwany düzet. Kaçestwany düzetýäň i wsё, ofigenno. Soňky 3 munt. Zapaski dawajte tizräk. Nirden girilmesini bilen ýok pahyr o paka. Mirun diye Mirun kim o? Bu kimindi? Mirun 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 şonuň komandasy kim? Tak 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 tak. Seljuklu. Tegi bir de bir däl. Seljuklu eken klany. Bir kişininki. Bir bolmasa ziyan yok. Hemmesini ýaly. Indikilerini görün. Gelsin biri geldi hali. Almadygyny bilen abi. Karoçe. Näme edeli? Hayır, başlat. Ene iki komanda minus oldu. Şey edelim mi? Bularam garaşdyryp oturandan peýda ýok. Iki sany komanda diýip. Niplerden bir çıktı ha. Oynattı mı diyen. Bu TT'lar gelecek mi yok mu? A bulan hemmesiniň ýegi başga Seljuklyň. Oho. Tak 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 tak. Nip geldi doğru değil mi? Nipler doldy. Bulaň ýeki başga. Her haýsynyňky her hili. Başladık patsany. Tak, ýaňky rol berlenler aýryň. Kakşa berildi doğru mu? Kakış aýryň. Vegan ayırdık. Başka kim vardı? Çykandan soň hemmesine aýry bermeli dälmidi? Aa. Teteşkalar çıkardık. İki adam balon yok deyip. Tak, yerleri göreli. Bana Elif, verilipdi. Ona Eres. ayırdım. Kime? Süleyman'a verilipdi, ona ayırdım. Krasavчик. Assa, QP, NIP, Unique, e, GD, MV, Real, KS, Red, Mi 6, KS, Clay, Blay, okey. Офигенно. Biri. Näçe komanda var? A sany. Chat cevap ver dedi. 16 komanda var. İkisi de ayrı. Dem ho siz ondan beri oluyorsunuz diye. Ay ho cevap veresem ile yok mu diye. Oy. Doğru bırak. Cevap veresem. Üst kaldık. Tamam. 3 minut zadержка bar garaşyň. 3 minutdan soň Mekan. gelen soramazam ýatdan Boldy çykyp brat, gider. boldy mekan. Girip boldumuz da yani. 16 komanda başladık. 16 komanda başladık ya. Bir kişi bolan ok, 3 kişi minimum 3 kişi olmalı. Komandanızdan bir kişinin adı başka popüler olan bir oyunluk oldu. Out komandası, komandasını da aydın diye. Göreli, göreli, göreli. Всем удачи, пацаны. Жвачки çıkaralı. Bir atmadık olmasın oradan. 3 tane hep de gidip oluyor kim daha. Başladı mı? Mainler alınıp. Oo, Yasnaya Polyana diýdi bular. Salamlaşıp Geç Yasnaya giderler. Polyana'da. Bu içinde aylan köre. Vay anasını satayım bu oyuna ara. Assa, assa, assa. Mi 6, Nip, Wolverine'ler, Assalar, Evet. Elitlere gitti Sasnov. Sosnovki, Uzişka. Oh oh oh, orujlara garaň ya M249 diye. Zatlar Vay anasını satayım. AFK mı galdy bu? Gyt gidäýdi. Göräýdi. Oý, Kalkyş. Türkmenistan mı? Bilmedim AFK galyp durupdy. Bäri gör, Abi bäri düşsün. 20-ni gör, 20-ni. 20-ni gör. Oý oý, gapdallary gör. Babe köp internet olan başladyň öýtýän babe. Formuz olup başlady bu internet. 12 zoomer. Oy, plus minus. Nerede nerede nerede? Dördüncü komanda, 8. komanda. Yörede. Yeri Nito. Maşyn geldi RS'ler. RS, RS, RS. Nito düştü. VIP Luxury UT diye. Ya TT diye mi bu? İzden kolak geliyor. Elitler fight'a girdiler. Elitler Onları görelim. Hastalar iyiydi. Блять, internet huyo 100 volt dur internet o. Meňkem 80 ping. Hop, Maro girdi. Maro. Спасибо за подписочку. Ay, David la kaldı. Onam Real Josh. Aslançık. Aldım bratan. Pero, Pero'nu aldırdılar. Gitti ona. Ay zona buldu. Ha geç. Şimdi berdakileri göreli. Yasnaya Polyana da fight edip bu. Nipatet. Fightowski. Aslılar bilen Wolverine'lar ve Nip Şu Atet. komanda var. Arkası gelip bari. Aslılar. Vay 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 vay. Bombası var elinde. Gitti mi bomba? Uy! Oy. Eagle düştü. Красавчик. Красавчик, красавчик, красавчик. Bas bas bas. Kaldır ortayı. Yine bir bomba. Bastılar. Dayım. Bastılar, bastılar, bastılar. Aslı Johnny. Eagle. Arkan geldi. Çıktı. Çıktı. Aha. Tabii ki de. Aldı gitti. Süper atet. Красавчик. Поддержка gerek Nipa. Oo, kes, kes, Ay, kes. okey. Kes da bitlatma. Of, красавчик. Gezin Ermak. anam yapık. Ermak, Ermak, Ermak. Onam gördü. Bomboçka bratan. Molotov. Divara molotov bratan. Hop, yöredi Ay bratan. ateş yıkıldı. Ateş yöredi. Yöredi, yöredi, yöredi. Buldum, buldum, buldum. Eagle. Eagle, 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 Eagle bastı. Vay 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 Eagle vay. kes. Tutam çattı ne oldu? Bire bir bire bir bolup dolu haýsy selekten Arkası geldi. Gitme otaya, Ermak gitme. Neşe Arkasından geldi gerek. Hmm. Ne bratan iyi Keze söyle. bar edip bilsen. Ay arkası geldi. Oba. Thompson, Thompson, Thompson. Aa keze 2 boldular yani. Ay nitler ya gat yanlıştı. Keze iki kişi vardı. Hadi yaşka gelmeli daha bu. Ermak. Ana ana ana. Красавчик. Красавчик, Gezin красавчик. oturuşta. Ermak. Biraz sağa geç bratan. Düştü. Kaç şimdi bratan. Kaç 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 kaç. Doğru etmeyin doğru etmeyin. Fight'e giren yok. Красавчик. Eagle aldılar. Красавчик, красавчик. Johnny. Ay keza brat çıktı asmadan da bitti beni. Arkan. Biz de oynayalım. Gelin çekti gerek mi? Teyze işte. Hmm. Gözüm anak gerek. Teyze kaçıptır. Şonçan arasından çıktı. Kesin. Vay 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 Başka vay. yerde faydan bulan o her kim her yerde. Vay. Başa şunu başlan bolsa oyunun sonu da o. O. Selamünaleyküm. O Mişes'le dem için oynanıyor bu. Офигенно bolupdy. Bir Narçok yıktı bir yerde. Narçok qaysı komanda? Maloy QP'ler Okullarda. fightlapdy. Fight gidip Öldürdüler mi yem? Tabii etti ben. Bir yerde yeke tutupdurlar etti. Bak geldiler. Gasa geldi. 16. komanda. Hop. Maloy. Atmalı. Tak tak tak. Başkalar nerede fight var? Başka hiç yerde fight yok. Tak Mi 6. Mi 6'lar oynadı. Aslında. Vay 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 vay. Siz qaysi komandani tutganingiz chat? Kim qaysi komandani tutgan? Basing ani, görelani. Kim kime поддержка beripdi? Bombalar başladı, yağıp başladılar. Şükür. Olnular iz oynap başladı. Yürüdün bratan. Nipler canda. İpleri baka hiç kim bilen ok. Olar arkası işte bu. Hop oynamalı, atmalı deltin. Kim kes? Yes. Bular assalar oynadı, mi altılar. Yaňam şular ikisi doğru geldi. Bir bir tap geliyor. Hoppa! Вот это Johnny. Вот это Johnny. Ataşam gidip bari. Oy, iki daha. Oo, baytı gitti. Красавчик. Yıkıverdi, yıkıverdi, yıkıverdi. Johnny çıktı. Ataş. Canlarını sürede. Поддержка, Ay. поддержка. Братан, братан, братан. Sorry mate. Of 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 of. Ay, gat gata kovap barýatlar. O oynadılar. Nipler oynadı. Şu vaqt oynamalıdan yana. Hiç vaqt yitirmän. Hiç vaqt yitirmän. Can Hiç. bastırmalı değil. Köp karaşlar indi iyice sıktırıverin. Bu at üstüne turnaklar gelse güm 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 güm. Tak zaten fight gidip du. 5. komanda. Part kill. Bastı. Maloy. Muslim Warriors. Suda Emmesi içine itti. Emmesi içine itti. Girdi emmesi boldu. Mörtwa yattılar indi berde. A bu suya girip gitýän oň içine girecek aynı Gösterler var otayda. Bizi tez blokladılar. Kapıyı onu tutup olur mu ki? Aňara 3 dolar aňardan çykjak Evet, bolýar. evet. Sekizinci komanda. Unknownlar. Unknownlar RS'lar bilen. Ay ine fight'ından çıktık o. Yakın. Fightlamaz diye pikir ettim. Bunlar mı uzak arada mı? Maskara etme. Oh, haçan görsem ölýäňiz bile Kim? Les Lestex dem. Kim o? Lester. Oň ýaly komanda yok. Orası yazıklar da. Haçan görsem maskara etme. Aha. Evet o ne zaten o maskara maskara dikkat yok. Bugün bolar ertip olmaz, ertip bolar bugün bolmaz. Garantisi ýok da bu oýunlara. Ýeriň normal düşer, ýeriň bispantow düşer, lutuň gowy düşer. Komandalar malades. Tupit edip, ölük edip samsyklanyp ölenler şu wagta çenli görmedim da. Maladsy, hemme kim gowy oýnaty. Iň azyndan biziň urywnimiz şu ýerlerde, soň asta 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 galyp belli bir ýere getirmeli da. Patsany. Munam siz bilen bile edip bolýa. Näme etmeli? Laýkoski bar şimdi 93 adam. 93 adam hemmesi kim storiesinde ili dosty bilen paýlaşsa. Ýene 93 adam görse, olaram görse, olaram görse köpelip gidibermeli da soň. Oynajak komandalar köpelip, eýdip, beýdip. Bular ýaly patsany. Indi Açaýyň o. Bu zona yapılandan soň fatura. Evet. Klas, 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 klas. He, 18. komanda Poçinkiň aşagy. Abo, bulaň maşynyny ara. Vay anasyny satayım, redleriň. Maşyn bazara gidip geliplermi diýen. Her aýsy bir maşynda krasavçiki. Praki kafasyna gelipdir bular o. Döwlet Rustamow bratan bärde gep pulda däl bratan registrasiýa etmeli o soňundan çykyp hemme kim puluny berjek eýtjek diýip hemme kim girip bilýär düşündiňmi registrasiýa etmeli registrasiýa üçünji gün türkmen sagadyna agşam altydan ona çenli edilýändir ýadyňyzdan çykarmaň oppa Arwin eltip ýapdy registrasiýa ediň komandalar köp bolan ýagdaýynda hop geçdiler bular komandalar köp bolan ýagdaýynda bir A topar B topar ol bul şul bölers oýnarys ýigitler problem ýok no registrasiýa etmelidir Vay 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 kim QP'leri aldy nirde olar Beşinji QP'şka komanda. QP'şka QP'şka 5. komanda Shelter. Shelter bombuçki Oo ýanyp ýaty Suwda men. Benim. Suwda. Tamam yanma da. Hop. Oy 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 oy. Ýöredi, ýöredi, ýöredi. Moşsin var Bir bar eken, bir ýok eken. Bir gadym zamanlarda olar bular bar eken diýär. Tam 16. Näme Bati seni haçan galdyryp geçdiler oýna gaçyp görmeden. Oýun görkezeyim size diye. Ýöne Astılar näme? indiki hepde özümizde. Malades prawilan bozan ýok diýip pikir etýän. Bir Samsyk ýaňa oýnaýan adam ýok. Diňe zatda wagtynda girip ýetişmeýän iki komanda bolýar. Hmm. Wagtynda girip näme etse ýeter mi? Drop näme pustoý görkezip berýär içimden. Drop hiç görkezen ýok mende. Soweçik geçip barýar ýoldan. Soňky bir Arkanda zona kapylar bar. Bular ýapylandan soň ofigen Fight. ofigen fightlar başlaýar, rotasiýalar başlady. 16. komandanyň ýeri şokoladda. Iň ýalňyşlyk şu bolýar-da, eger komandaň moşny, slişkom železny komanda bolmasa, orta geçmek iň tupoý hareket bolýar. Näme üçin hemme ýerden ok iýeň. Bam, ba hiç kime aýtybam bilmeň, oýnabam bilmeň, janyňam gutaryp pizdet. Gitdi bular raşa. Bratan bilip barýaňyzmy, bilmän barýaňyzmy? Bilmän barýar ötde. Bilmän baryp ýatyrlar ol. Hiç Ýok, zatdan habarlar gitdiler. ýok. Vay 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 vay. Bilmän geldi. Arujasyn arkasynda. Oy! İyi devam et. Devam et. Ýykdy, krasavçik, Dipper. Miyaltılar, nipler Başladı. aldı. Başladı, başladı, başladı. Oy! Josh, Josh, Josh. Dabit oyna. Sraz Dabit. Riskavat etmeyecek oldu. Geldi, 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 Bular geldi. etdi. Ay anasını. Ne boldu? Boldu, boldu, boldu. Kaldırdı. Ay vay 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 Rasim. Patsan krasavçik. Unknownlar geldi. Oh. Götür alıp gitti. Götür alıp gitti. Rasim krasavçik. Dostunu alıp içeri saldı. Krasavçik. Klaslar ýene shelter. Patsany, e, şu şekilde pul diýip ýazýaňyzlar, turnir diýip ýazýaňyzlar. Gör gör DC diýip 18. komanda, ýazýaňyzlar. 10. komanda. 10. komanda, 18. komanda. Fightosik ha? 1 X. Yaptım. Tyson. Tyson, Tyson. Ananı, bunun Vah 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 vah. E, Canı David yoktu. oynamadı iki komanda da tüm. Özüne Göz göwni ýetýän kadar. komandalar ne şunýa bolýa da. Ne şunýa bolýa özüne Ayağının göwni ýetýän. aşağında duran adam David etmeden diňe oynady. Yapman oynadılar. S Alone. Daş döwlet aýlanyp ýörüp S Alone. Soňky 10 komanda. Bagini näme üçin almaly? Rotasiýada digilde şilde pizdes gitti maşyn. Öldü. Oy. Yani gol. Gayt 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 bratan. Iza bassanıza. Al komandanı. Klasları gördük. Yani redleri görelim. Лайкос, пацаны, лайкос и башим, и башим, и башим. Burada adam var. VIP'lerden ses çıkan o. Kimlerden? VIP'lerden. VIP. Elitler hem Yapan çürak gitti mi? Yok iki sans var. İn aşağıda. Gidaydiler mi, göraydiler bilen. Görey de. Göraydi, nerede bak yanımı göraydi hadi. Atlamadım çıkarıptırlar. Check etti gaming. Arslan tüpeledenler. Fero. Ataş aldı maşını. Kasım. Right. Yine bu Ay maşin fight. Kim, 20. kim, kim? Komandanın, o 20. komandanın arkasından attılar ve yıkıp bilmediler. Maşin yaman ilk. Vay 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 bir sesler. Brigada oldu ha oğlum. Bunda maşın gol sürmeli de. Düşürdüler mi yerine? Biri düştü 20. komandadan ne? Bastılar. Kupa basıyorlar hazır. Oy öldüm bratan. Yo geldi komandası. Bro. Orada kal. Bomba, dine bomba. Dine bomba, dine bomba. Oo, bularda ikisi nak. İkisi nak. Şurada go bombalar rol oynuyor da. Böyle tupa gidip yatıyor Biri bombalar. geliyor. Davay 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 davay. Unknown'lar yıkıldı. Ben geçtim bak aşağıları göreceğim. Bamber'de fight yok mu? Unknown'lar Yok, nereden yok aldılar orada. GS. Yok o taydan normal fight yok. Çoğulara vur verme. Kaldı. Kaldı kaldı kaldı. Korktular bile. İkili ikili oynamalılar da. Biraz açılı açılı oynamalılar. İki kişi naklat da. Bomba moşlu derdi. Bomba geldi. Derdi öne geçip paraya derdi. Yıkıldı. Yanlış oynadı derdi. Padyashkası yok dizinde. Spray Groot. Groot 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 Groot. Arkadan atılıyor mu? Luxury. Luxury mi ne mi? Luxury. Derek Bite'ı. Groot. Groot oynadılar. Rush. Okey. Son 2. 2 2. Vay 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 ya vay vay yıkandı vay vay oynamaz vay ya. vay. VIP Luxury. Красавчик. Красавчик Diňe olam götür götür. bak gitýän ekeni bu. Красав. Bulam götür bak. Vay молодцы. Yankılar Mi 4 mi? Mi 6 mi? O Mi 6'lar ya gat Mi yanlış. 6 Yıkılan yanlıştınız wagtda oynamaly. patsany. Aljyradyňyz şu basan bolsaňyz özem nähili basmaly? İki kişi iki kişi yan yana del. Açılıp açılıp. İkiňe bir sprey edip bilmedi düşündüňiz mi? Uzadynça edin atyp bilýär de. Блять. İki kişi bolup bir adam atyp bilmediňiz de yani. Alyp duran. Жалко. Ay bu sovetçik. Näme edip bu maşyn dogry sürme. Так, Rasim. Giden. GS Rasim. Elite Ferro. Elite Gaming. Vay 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 vay. Bir nak berilse raşlamalı da bunda da. Bir nak, bir nak arıyor. Komandaňa ýanyňdakylara hemen bas vermeli. Thompson gaty erbet zady ýöne. UMP. UMP gowy gerek. Hawa, ýakyn arada. M4-de gelsin, Beril-de gelsin, Uzi-de gelsin, tapawut ýok. UMP-de polibom almaly. Ýebat. 14-nji komandaň At maşyn edip goýan ara. 14-nji komanda. 14? 14 ara. Vay anasını sat. Haýsy? Onu jaýyň üstüne ara. Üstünde hiç haýsy ýok. Ýok ýok. Bagini göreňok. Hä. Besplatny transport bile. Jaýyň üstünde krышada. Oba, anna onlaryň arkasy. What? Это fight bolýar RS-ler. Aldyňyz. Ýatdyň. Çek gile. 1 2 3. Da начнется бой. Boý boý sebäbi Oýnaýan gyzykly bolar diýe. Wagt bu pislerden oýnaýan hiç kim ýok ha. Oýnaýan hiç kim. Barýar we däldir. Diýip. Alak. Maňa aýtýar, goşuljak bolsa komanda tapsaň maňa hem aýt diýip. Komandada 3 adam bar bolýamy? Bir oýunlyk bolar. Başga bolanok ýa. Belki alanlaram bar o. Klas arada galýar häzir. Başga? Berlan ýeri Pul okladylarmy oýunçylarda SRS bratan e, bu oýunda däl. Bu oýunda pul däl indiki bu trenirovka diňe. Hoppa çykdylar. E, näçinji komanda? 18-nji komanda. Ýatyp zajim etmeli häzir. Garşysyndaky maşyny göreli. Klas 20 VIP. Olaram bir-birini görüpdir. At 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 at. Uzakdan maşyny görýär bular diňe. Adam gören ýoklar. RS-ler utsun diýip dur ha. Oýnam şulara zat berip datyr ha. Zona. Ýok, drop berdi kellesiniň üstüne. Hä. Lootlanyň diýip. Birinde make-up atdy. Ýa ýa onlaň birinde ýa şolar. Tak, no nick. Ikilik. Üçlük. İki Furkat diýeni. Eýlek kim? Morfiýa üçlük. Eýlek Şaja hem üçlük. No nick hem häzir bu drop aldy. Pizde, sevmez üçlük. Normalno. Geldi drop. Özlerem tak oýnadylar. Meka da bularda. Meka da bularda. Elit. Elit, elit, elit. Elit. Bir nak berdi. Pero. İkinci İkinci nak. Oýna diýdi Oy göni oy maşyn. oy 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 oy. Bas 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 bas. Zona yapıldı. Pizde. Salam berili. Oý. Arka. Молодцы. Taraf Hitler. 1 ve 2 mi? Hmm. Bunun arkasam gözle Ebed etdi. Girdim bratan. Camda. Öý öý eşiği goý. Bolmady, bolmady, bolmady. Aşakda Fatih dikkati VIP'ler bilen. Glass basýar häzir. Ýalňyş hereket, ýalňyş hereket. Luxury. Luxury habar ýokmy? Habar bar. Ýalňyş Ýöretdiler hereket bratan. VIP'leri. Ýalňyş hereket. Boldy boldy Zeus atdy oturma öldü. Oldu öldü dost öldü. Öldü öldü öldü. Bas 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 bas. Sonra. Pride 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 aşakda. Hä, şu tarapy seret otur Zeus. Pride. Yakış. Sağ tarafı sağ tarafı geç aşağı aşağı geç. Pride. Красавчик. İkisini aklatı. Oy. Selim. Selim, Selim, Selim. Kasım çık yukarı. Evet, Pride çık yukarı. Al Kasım'ı. Zone oynadı. Zone oynadı. Srazı gitmeli de bular. Srazı gitmeli. Maşının tigilini alıpdyrlar. Red Zone. Ey, Sovetçik ýykyldy. Lajkoski patsany. Lajkoski, lajkoski, lajkoski. Olar ýapdylar. Burası var. Tabii dedi. Oý. Voý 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 voý. Ay! Moşny bomba Arwin. Arwin Arwin Arwin. Eýleki tarap gelýär. Unknown Zeus. İkinci bomba. Patsany krasavçik. Of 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 of. Bunuň markasy geldi. Bularyň markasy geldi. Öldü. Krasavçik. Krasavçik, krasavçik. Fero ýykyldy. Eron aldy. Biri aldam şu tarap. Bilmedim. Ýöreme mümkin. Ýöreme mümkin. Garany otaya. Erken smoke atayım. Bir şey olmaz. Ay o şurada biri bir zat diye. Bas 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 bas. Areş Şaca. Klas. Aşakta. Klas. Vay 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 vay. Yanlış hareket. Açıkta kaldı bratan. Hem yer açıkta hem yer açık. Maladoy tut bratan. Tut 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 tut. No Ay, no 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 oynama. no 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 no. Bomba. Taşa geldi. Görýän görýän. Tut bratan, Tamam. 30 sekund sonra tut komandanın can basın yören. Maşet maşet keleptir. Bastı Furkat. Bastı Furkat. Kill point. Of Sağ be. tarafı. Aldın. Oy! Furkat krasavçik. Furkat krasavçik. Tepeden mi aldı? Ay. Özüne evliyatı. Ulan gitti. Молодцы. Молодцы, молодцы, молодцы. RS komandası. Tur berden tur berden tur. Elit. Молодцы. Ay. Удачи вам, уважаемые. Спасибо, братан. Спасибо, İki спасибо, komanda. спасибо. 2'ye 4. 2'ye 4. Ay. Vay vay ay. Elit Fero. Ana. Yıkıldı mı? Hmm. Bastılar. Gaming yıkıldı. Ay, uğruna da bitti. Красавчики, красавчики, красавчики. Birinci olan komanda RS komandası. Bunların näçe killer var? Ебать. Yaman köp killer var. 10 kill. İkinci olan komanda Elite. Bunların 10 kill. Üçüncü olan komanda GD. 1 kill. Tak tak 4, 5, 6, 7 killleri görelim. 5 kill Maladoy'da var. Tak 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 tak. Başka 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 yok. Screensdella da. Hmm. O killi çıkmam yok. Bir 5 kill var. 6 kill Fero'da var eken Elite Fero. Niyeti bozuk Elite Fero. En iyi yoldaş VIP Luxury. Bitirici Nonik. Пацаны, красавчики. Красавчики, красавчики, красавчики. Tak tak tak. Hanımlar ve cenaplar, chatta negativny bir zatlar ýazýanlara köp üns berip oturmaň sebäbi näme bolýar bilýäňizmi? Bir owa barýaňyz ýa любой bir köçeden geçýäňiz, aýtýaňyz köçede indi любой bir ýerde he bütün döwletden bir itler bolýar dogry köçede. Siz ylak giden wagtyňyzda ýa motorda maşynda bir atda geçen wagtyňyzda üýrük galýarlar. Näme üçin sizden e, ondan öň gideniňiz üçin, tiz gideniňiz üçin düşündiňizmi? Biz şey diýip ýokara dogry gidibereli, arkamyzdan itler üýrük galybersin. Olara hiç zat diýmäň, hiç hili zadam etmäň o. Hiç hili negatiwny zat jogabam bermäň, boldy. Boldy, gelerler, eýderler, beýderler. Oo. Zatdan jaň etdiler. Ýanymyzda kimler bardy? Ýanymyzda Sakura bardy. Fury Max bar we Selvişka bardy. Vay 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 krasavçiki. Spasibo patsany. Ladies and gentlemen hemmäňize gatnaşanlaryňyz üçin köp köp sag bolsun aýtýan. Tak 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 laýkoski başly da. Laýkoski basdyňyz. Ondan soň podpisat etdiňiz. Dostlaryňyz bilen paýlaşdyňyz. Goý öpmäň goý. Gözüm gözüm diňe sana gidip durýar. Ey. Ha däl. Gatnaşanlara, efirde oturanlara. Men şolara aýdyp duryn ta. Haý şolar üçin. Karoçe. Turnir diýip ýazyň. Kiçi harplar bilen. Turnir. Soň Insta we pul diýip ýazýaňyz. Pul, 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 pul. Okey. Näme bolýar hanymlar we jenaplar? Munuň jogaby birinji güne ýakyn çykar nesip bolsa ertire hasaplar saýdys birinji gün çykararys. We her kim öz komandasynyň osy busy nähili matlaryny görer geçer. Spasibo za podpisочку diýen. Gördüňizde? Pul baýragy. Indiki oýnumyz üçünji gün Türk Türküň saady bilen 6 bilen 22.00 arasynda registrasiýa geçer. Puly nirä geçirmeliňiz men öz Instagramda we Tmstarsyň admini Gara öz Instagramynda paýlaşyp geçer. Ondan soň turnirimiz altynjy gün sagat 21.00-da ýene şu şekilde başlar nesip bolsa. Karta 4 kart oýnalar. Erangel, Miramar, Sanok, ýene Erangel nesip bolsa. Ondan soň 18 komanda oýnar hanymlar we jenaplar. Köp kişi gatnaşan ýagdaýynda eýlekileri A topar, B topar, C topar şo şekilde dowam ederis. We tölegi 4 kişilik bir slot satyn almak isleýän bolsaňyz 4 kişilik bir slot satyn almak isleýän bolsaňyzlar 10 dollar tölegi bolar indiki oýna. Inni, inni, inni. Praki oýnuň birinji ýerine indiki hepde oýnaljak oýna näme berilýär? Birinji ýere 75 dollar, ikinji ýere 55 dollar, üçünji ýere 35, ondan soň iň köp kill alan MVP oýunçy adam 4 oýun boýunça iň köp kill alan, naprimер, birinji oýunda Sakura aldy, ikinji oýunda men aldym, üçünji oýunda ýene Sakura aldy, soň başga oýunda ýene bir alsa, Sakura iki oýunda birinji e, köp kill alan üçin o Sakura hasaplanýar, düşündiňizmi? Okey, okey, okey. Uruş edip oturmaň patsany chatda. Hemmäňize köp köp sag bolsun aýtýan. Dawayte Play Safe YouTube kanalynam 10 müň agza edeli. Ýakyn ýaňy ýakynda ýeteli şu 10 müň agza. Şu şekilde doly doly ýagdaýda oýunlar oýnamagyny isleýän bolsaňyzlar üçünji gün zadymyz bar. Lobişkamyz bar üçünji gün. Üçünji gün akşam saat 8 töwerekler açarys lobi. Agzybir türkmenlere. Oýnamak isleýän bolsaňyzlar like basyp geçiň. Like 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 like. Bular sögüşip başladylar. Oyun bolar mı yine de? He? Tak, patsany. Garaň, e, siziň üçin bir lobişka açyp bereýinmi? Bir lobişka, bir lobişka. Oýnamak isleýäňizmi? Menem girjek. Prostoý 100 adamlyk lobby oýnamak isleýänler barmy? 100 adamlyk lobby oýnamak isleýänler bar bolsa, dawayte. Plus goýalyň. Men şu taýda bir belläp geçeýin-de. Belläp geçeýin, belläp, belläp, belläp. Lobby Max ýarmana giresin. Tak, tak, tak. 100 adamlyk lobby isleýäňizmi? Da. Нет. Düşünmedim. Näme? Maksama bir zat Ýarmana ýarmana girelim diýe. Men bilen diňe bir tabak nahar ýaraýmasaň diýen menden PUBG oýnan ýok. Geliň çatoy. Lobby açýaňmy brat diýe. Siziň üçin açaýyn brat. Siziň üçin açaýyn. Oýnamak isleýänler bar bolsa ýazyp geçiň. Şu taýda golosowaniýa gatnaşyň. 100 adam bar şu wagt. Şu wagt ýigitler gyzlar şu wagt bu tur e, videoň adyny bir okap geçiň näme dünýä türkmenleriň arasynda Prag turniriň taýynlyk diýe. Bu oýun bugünkü oýunlar taýynlyk. Indiki oýun 6 gün geçiriljekdir. 3 gün registrasiýasy başlaýandyr. 6 bilen e, Türküň saady 6 bilen 10 arasynda. Şonda pul baýrakly bolar. Oýnamak isleýänler geçiň geçiň dawayte. 98 adam bar we 33 laýk galdy. 33 laýky ýybaşym 200 laýky geçýäs we biz hem e, ID paroly berip geçýän. Şu taýda men oda guraýyn. Bir gezeklik, bir gezeklik. Sakura, u тебя есть bir gezeklik? Mende açyk dur mende. Edigüllüğüm açyk dur. Oho, Açın. ayda sen bu 4 4 gezekli ulanmazdım ha onda. Oho, eş. Mende de var, mende de var. Azat Vay bulmasın bu, etti. vay bu. Öňki sapar pink diýip bizar etdiler ha. Короче, chat, size brat görkezeýin. Ee, Sakura, e, bular oynamak Ha. isteyen olsa sen näçe oynap bilýän? Men men tapawut ýok, açyp beriberin. Açyp bir Men boş baka. Ey, Da otura boş değil. açıp beriberin değil mi? Bunlar yanlış düşünüyorsun. Lobby Beýt ben o. Ne pikir etdi Patsany, garan. Etmedik la Patsany, patsany, patsany. Men size şunu görkezeýin. Tak, e, gdzie, gdzie, gdzie ikinji ekrany görkezeýin. Lobby oýnaýas, lobby oýnaýas. Şu taýda Discord'a gelsin. ikinji vo Discord, Discord, Discord. Şu taýda gelýäňizde hani DC diýip ýazýaňyz patsany. DC Discord. Discord çykýandyr şu taýda. Lobby aşak aşak. Lobbyşka. Garaň şu taýda näme diýe? Discord Men diýe. açayın. Nightbot. Sen aç. Sen aç aç aç. Bes paroleli ver. Gün Bes parol et. açacaktırım diyeyim. Menem Menem çağır. çağır. Çağır çağır. Garaň Discord we ssylkasy bardyr. Şo Discord'un kartdan ssylkasyna basýaňyz. Prямой geçendir garaň. Prямой geçendir şo taýa. We şu taýa gelen wagtyňyzda Discord'da ýene şu taýda genel söhbet şu taýda ýazyp geçer. Sakura. Ili dur Sakura. Bir munt Ha. şu taýda bir munt bir munt şu PUBG odalar diýer ha. Hı. PUBG PUBG PUBG. Oyun chat diye oyun chat azyňy ver. Oyun chat. Dur Araplar Oyun koy. chat. Ine şu taýda hanymlar we jenaplar garaň genelde genel genele basýaňyz açylýar oyun chatda lobby'nin ID'sini zyňyp geçer hazır Sakura. Okey? Tak tak tak. Lobbyşka açylýandyr. Bunu yapaly. 89. Oyun chatta mı? Oyun chatta zyňaý. Oyun chat, oyun chat, oyun chat. Boldy köp kişi isleýär. Lobbyşka açylýandyr hazır. Oyun devam eder. Oyun devam eder. Oynamak isteyenleriniz bar bolsa. Onda näme? Hanymlar we jenaplar, e, chatdan bir geçeli. Berden bir geçeli Sakura. Eger oyuna devam etmek isteyeniniz Oyun bolsaňyz, chatta unuttum. oyun chatta oradandyr. 427 83 93. Bes parol, bes parol, bes parol. Berip geçeli. Lobbyşka. Çağırmadım. Tak tak. Hazır bir mund. Bes parol. Yazdım. Bes parol deyip mene. Oyun Hemen chat. Chatdan bereýin. Easy Discord'da gitýändir hanymlar we jenaplar. Oyun chatta. Oyun chat, oyun chat. İsteyen oyun bolsa chat. meni atmayıp edip yazsınlar meni bu. Wo. Açıp berýän şu. Ine şu taýda. Atmayıp edip Edip yazsın yani. Sakura diýip Doğru. ýazýaňyz garaň üstdäkisidir. Üstdäkisi aşaky tombiş däl, ýokarky. Aýyň surat duran, ha, şonu ýazýaňyz. Şey diýip ýazýaňyz. AGD lobby. A şey diýip ýazýaňyz. Okey. Ýene mi? 100 adamlyk lobby oynamak istek isteyenler için. O oynayacak yani. Şo, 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 şo. Tak, gelin hanımlar ve cenaplar. 427 83 93. Nädip girmesinden görkezeýin şu taýak basýaňyz ýokarda oda diýip durandyr. Şurada. Näçe diýdiň? 427 27 83 93. 83 93. Okey, gir. Gördüňiz? Okey. Meredin yanına geçeysem. Men çykça. ha. E, Elite, Elite, Elite komandasynyň yanındakylar boşadı. Komandasy düzülmese ýüregi durýar hazır Men ola. geljek diýem. Ya men barjak Arslan. Olar doldu urakda. Tak, Men hanımlar ve Max cenaplar. bilen oynayacak. Köp köp sag bolsun aýtýan hemmäňize gatnaşanlar. Aýdyp geçişim ýaly, e, registrasiýa 3-nji gün bolar. E, oýnumyz 6-njy gün dowam eder. Şu şekilde oýunlara gatnaşmak isleýän bolsaňyz PlaySafe YouTube kanalyna gatnaşyň. Instagramda, TikTokda, Imoda hem ýerde paýlaşyň. Biziň hem gruppalarymyz bardyr. Tak, Imo gruppamyza girmek isleýänler çatda Imo diýip ýazýaňyz, Discordda DC diýip ýazýaňyz, Instagram Insta diýip ýazýaňyz. Pul görmek isleýänler näçe gazanýaňyz? Pul, turnir, ondan başga. Ondan başga, ondan başga meniň ID-şkamam bellidir şo taýda. ID-şka, ID-şka, ID-şka. Donat we sponsor. Bu oýunumyzda 3 kişi sponsor boldy. Görüp ýetişmedim. Köp köp sag bolsun aýtýan sponsor bolanlara. Indiki oýunlarda görüşýänçäk özüňize köp köp gowja serediň. Okey. Bamy modlarym aýdyp geçjek zadyňyz. Spasibo sizedem köp köp poddeşka üçin. Нет, все Sag нормально. boluň. Laýk goýman ýatdan çykarmaň kommentariýa Laýk hökman. we agza. Agza o podpisаться etsin. Başga Hemmäňiz wideolarda görmeli hökman. Başga wideolary hem görüň. Ikinji gün, dördünji gün, altynjy gün wideolar paýlaşylýandyr. Häzir indi altynjy gün efir başlany üçin, turnirler başlany üçin 2 we dördünji gün wideolarymyz bardyr hanymlar jenaplar. Sypdyrman görüň. Indiki wideolarda görüşençek özüňize gowy serediň. Çao. Bay bay. Do swidanýa. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh. Need to kick the habit that my mind is breathing.